Oza atebe ýagty jahan bilen hoşlaşaly bäri. Öýüň içi gum goklugy görülüpdi. Akkul beşäri 4 diwaryň arasyny jany ýer tapman, iki ýany urunup käte-käte öwfläp düýes köret gelýärdi. Yenidem kalhoz işiniň bolunyna şükür. Gündüz oňuňa güýmenýän adamlar bilen gümür ýamar edip gürleşýär. Ýotamdagy ýekerikden darka ýarlaýmaly. Kerim düýşüne girin gejeleriň ertegi. Bütün ýöde men näme ýaşap ýörkem diýip öýdüne sowal berýärdi. Birdenem tüm garankada ýörep barýan. Adaşan ýoluşynyň çopon oduna gabat gelip begenişdek nazar ýadyna düşüp, gam muhsura ýeliň öňüne düşen duman ýaly dagap gidýärdi. Enanyň intizar gözleri her gün ýalňyz owuljugy Nazarjanyň ýolundadı. Nazar 10 ýyllyk oturup yetişenlik atestady alanny, tiýdara Guseňikovlaryň maşgalaty bilen dogduk mekanyna geljegini ýazaly bäri. Akgülüň takaty gaçypdy. Oturda olar näme hil garşaljagyň pikirini diýdi. Soňa wagt saşyp. Bir zat almak üçin otağa girdi. Eýýam onu ýatdan çykaryp saar sadylla bolup durýardy. Huşundan çykanda ýatlap bilmän ýene de şykýardy. Bu günem o gün dogurduğumadynyň öň ýany tamdyra çörek ýapyp durdy. Gün dogurdan soň howanyň gyzgyny otly tamdyryň içinden kemdeldi. Birdenem onuň ýadyna nazar düşdi. Onuň ýüreginiň her dünküllüsü nazar diýip oglunyň adyny tutdurdy. Şu halat elekijik şemedanyny rusça geýinen aýal oň ýanyna geldi. "Salam Akkul." Akkul Allah'ın içi bolup elini tamdyra ýakyp aldy, ank bolup galdy. Ola ýal salamny ýene gaýtalap, has golyna geldi. "Rozia, Nikolay Guseňikowyň aýaly. Tanamadyňyzmy?" Akgullerde Guseňikowyň ähli maşgalatyň suraty bardy. Rozia suratdakyny kändir ýetmeýändir. "Wi, tanadymly. Rozia senmi?" diýip Akgul şuna berim zaýtsak bolsa-da, onu ilki tanamany. Ýüreginiň burada ýenidem nazar diýip durany ýadyna düşüp aljyrady. Eneler bir-biriniň ýüregine düşür bolýar. Nazaryň jany sagurgun, gaýgetmäň diýip Rozia howluk mos gaýtalady. "Näme olar duralgodymy?" Akgul göwünne getirin azyk ynanjyn dil aldy. "Ýok, olar Novosibirskide. Men ýeködüm geldim." "Ýeködüm?" "Hawa hiç tadı gaýgetmi, ýütküşik bolundat ýok." Rozia özüniň ýalyn sözläp duranyny, oňa da Akgulň ynanmaýanlygyny, ýeri wis dogrusyny aýtmalygyny, emma häzir näme gep tapsagyny bilmän aljaýanlandy. "Wi, biz näme birde gürleşip durýar. Häzir öýe gireli. Men iň soňky şöregimi goparaýyn." Akgulň eller taňyldaýardy. Ýene ýüregi eýýän bir zat sypdy. Olar içeri girdiler. "Nikolay gurgunmy?" diýip soraw berse-de, Akgulň gözleri nazar soraýan ýaly. Rozia hemmesini başdan aýak gurrun bermekçi boldy. Emma oňurmady. Aýalyň gözi ýaşly bolýarmy? Ýa-da onuň öňüne eziz bolýarmy garad? Aňyrdan dykyn alyp gelen ýaşyny Rozia saklap bilmän, hem ýuwudyp, hem gözlerini goýberip gurrun bermek oturdy. Akgul oglunyň söýen gyzynyň, şo surata bile düşen gyzynyň ar namysy üçin jenaýat edenini bilip, beýleki gurrunlary gulaklary eşitmedi. Nikolaýyň güýçli, aklyz tanysy bar. Ol oň bile gepleşipdir. Nazar şo suutda aklyjak. Rozia tiýden ýuwdunyp Akgul köşeşdirjek, göwüne teselli berjek bolýardy. Oň nämetini aklyjak. Ol hakykatyň tarapyny salyp duragry. Wah, o şeýlele ýöne suutda, hawda. Sen men bilen haçan gidip biljek? Rozia, o näme diýeniň? Häzir diýseňem men taýyn. Onu akşam kotla minäýeli. Daşkende ýa-da şäherje göçenni. Aňryk samolyot bir sorus. Akgulň samolyoty ilkini sapar minip görüşedi. Ol ýöňler bulutlaryň aňyrtynyň guşýal uçup barýan ak demiri görüp, adamlar oň içine ýene gidip gorkman münýäke. O zany demiriň özüne ýetip uçup bilýäke diýip pikir ederdi. Belkem başga bir tapar bolan bolsady, ol hiderem ederdi. Gorkordum. Ýöne bir gede gorky ürkü, zan tüýjüligi oň ýadyna düşenokdy. Rozia Akgulň mertligine haýranlar galdy. Bu göwretiki şu aýarly şunça dowumluluk nirden peýda bolduk ha? Rozia
Onlar hakda gurunlar eşitse ağla baglap özünü öldürüp gözünü skar ödürdü. Yok, qaytamol Roziyan özünü köşüştürdü. Sabırlı bolmagy önledi. Belkim bir terbiyany bir gelin atebi ağadan alanır. Nikolay o parasatlı goza haktı. Kerim barada 20 yadaman gurrun bererdi. Hawa Nikolay yine de bardat dipti. Türkmenler gurrun halkdyl. Olar gaýyk hasratydy. Şahatlygy da daş çıkarman içine taklap bilýärler. Eşitmek bir başka. Öz gözün bile görmek başka ekeni. Bulun ayarları derdi hidreti şeyle mertlik bir çekýän bolsa, onu erkekler nähilike? Samolyotdan düşen yerlerine olary Nikolay Guselnikov garşaldy. Bağışlan Akgül şeyle bolaydı. Bulca giyse çayarı yok Nikolay ağa. Men onu Hasan görüp bilerkem. Bilýäňizmi Akgül, entek deriň ogutorunok. Kanun boýunça deriň o gidýäkä onu görkezmeýärler. Ýöne Hasan ertirde dagy. Suud Hasan bolýa. Suudam ýakyn günlerde boljak. Şiýanyň golaýyna raýon merkezine. Olar öýlerini garaşyp duran maşyna minip şäher gurdular. Roziya Lidia Vasilyevnanyň ýagdaýyna hillip Nikolaydan sorady. Öwürlükde Roziya. Diňe ukolly ýaşadýarlar. Menem onu görjek dip Akgül söze goşuldy. Yok man dip Roziya ullan demally. O görgüliň uzak ýaşama. Bir sukum bolup galypdyr. Nikolaýyň aýdyşy ýaly. Ertesi gün Akgül nazar bilen duşdy. Epşgeri patolon ýanyna goly otogdy. İki şäk goýup gitdiler. Bir sagada möhlet berdiler. Şunça aýrylykdan soň bary ýok ýeke sagat. Eýäm inçe sekundy geçdi. Nazar birden 70 üçin ejesiniň öňünde özüni müýünü duýup, gabaklaryny galdyrmak hetdi dip bilmeýärdi. Bulara berilen wagt bolsa, bilnik sizden ötüp durdy. Edil adam ömrü ýaly. Bu dartgynly, iýi mysalalygy, Akgülüň pişirdap çykan sesi boldy. Nazarjan. Ýedi balam. Şondan soň o mehriban ejesiniň ak süýtlerini gursagyny ýüzüne ukulap, şagy ýaly aglamaga durdy. Akgül ongar kıran saçını sıypalap, kellesini yüreğinin dünkülleyen yerine bastı, ağlamazak bulup dişlerini şatırdadıp kıssı. Edizan, men sana şunsu ediyet verdim, bağışla meni. Akgül gepleyip bilmeyen oğlunun egininin denginine başına attı. Sonra bir yerlerden gelen ene mertligi, onun 12 süngünü soğudan yalı oldu. Eğer ol hedir yezirlese, ak süt veren sağıtı nedir? Hemme daha da döz gelmeli. Bardatdan ürüsten çıkmaly. Guşun sagasy ýaly çykgynda güne düşen balasyna golluw, ýurt netihat göwnük görmeli. Oğlum gel otur oly. Sen azygantaň, al men sana gowurma getirdim. Barsaň öldürüp birini ýürütip baý oýnmak oturdum. Olar iýintilje tapşan ýarladyň üstüne oturdurlar. Akgül sanrayan eller bilen goşgaltasyny açdy. Ine de tamdyr şöregi. Öz elim bile bişirdim. Sen gowurma bilen şöregi gowurýadyň, şeýle dämi? Inne bırak köşüşün nazar. Oğurdu çörek gülen gowurmany salaca şeýnep ýylgyryp başyna atdy. Müňlerçe kilometr daşlykdaky mehriban öýünden getirilen datlar. Onda da eri-eriňäniň öz eri bilen gowuran gowurmasy, öz eli bilen ýapan çöregi. Dünýädäki hemme nahardan tagamly, agzyna ballan tüýüz bolup degýärdi. Ene oğluna "İyi balam" diýip ýylgyrýardy. Eginlerini tipalaştırýardy hemde sine diýärdi. Bir ýylyň içinde ullu kan adam bolupdyr. Bütün durkuy, hereketi illa atasyny meňdep barýa. Töweleme, arnamyz üçin nämerle baş goşup ýör. Kerimem, arym köýünden imanym köýsün ýerdi. Ýönetin hurtlaňdan ýere uşduňda balam. Ýentegen tekler ýeneň penasynda bolmaly. Onda belki beýle zatlarda uçuramazdyň diýip Akgül ahmar bilen içini gepletdi. Sen onu şundan teyip midin oğlum? Nazar, ikeginin demin alli. Akgül, vakni hem şunu yatlattım. Yarasını gozgodum deyip gıynanlı. Hava eze. Eğer ödün görün vursan, senem katkalardın. O edin suratını atebe gağadı. Atağım görüp dağır pahir. Sana, bezzat. Gör bu gıyda seyre değişin nipti. Sonra bir yeri qaytmagan birüğüne döwdi. Hemme Nikolaylarda mihmasyrykda bolar, hemmem gelinimiz fiýindarsydy görgüli. Nazar ýere bakyp dinleýärdi. Nine hakda ýatlanyny oň gözleri ýene-de şiýzarpdy. Entek nazarym ýaş.
Wagt diýen köp zady ýatdan çykardy. O haramdada ýere tüýkürip it ýaly ýyrşaryna ganym depäm urupdyr eze. Ondan näme edip näme goýanyn bilemok. Belkem hem ornuňa kakan gurunursa, olam şeylerde olum. Şeylemi. Gapy kakılıp, olara duşşuň gutoranyny habar berdiler. Eýen bir sagat geçipdir. Emma iki adam gepleşilmedik ýaly. Olar bir-biriniň gözlerine ýene de ilkini tapar görüşýän ýaly bakışdylar. Akgül gözlerini yumup, başyny aşak ýokary hereketlendirdi. Mert ol oglum. Eze. Hiç tadı gaýgetme bolýarmy? Ýanky hereket ýene de gaýtarandy. Ol daşary çykyp, Nikolay bilen Roziýanyň garaşyp duran ýerine gybyrdyklap urdy. Agşam ara Akgül bilen Roziýa Ninaň ejeki Lidia Vasilyevnaň kagitdiler. Gapyny ýaşynyň näçedigini nämelim gözleriniň urugy üçin başyna gara ýagly gatanyny bir ýalaşdy. Oň ýüzünde gan pet ýokdy. Gelin diýen sözü ysgynta çykdy. Köşüňizi çykarmaň diýip ol Akgül saklady. Ýok men çykarayyn. Akgül öýesiniň aýdanyna gulak asman köşüni çykardy. Ondan öýesi öýde gelýän şappaklary Akgül gotdy. Geçiberin. Men häzir çay goýaýyn. Çay gaýnaýança, üç aýal gurrun nämeden başlajagyny bilmän gysnaşma tapdylar. Lidia Vasilyevnanyň gamgyn ýüzüne teresden agyň tutup ussabat ýasyň. Diwardaky Ninanyň ýylgyryp duran ýüzüne baksaň, iýiniň dyglap, ýüregiň gazgyn iňe dürtüren ýaly bolýar. Nazar silemeňde ýadyp, öýesi damaşlyk boldy. Ol goýulandy. Roziýa oň diýenlerini Akgül'e tatarsy terjime etdi. Menim ağzı känne Rusça düşünýänip Akgül başyna atdy. Hawa ol ulupdyr, ýygy çykypdyr. Ýöne Akgül'e Lidia Vasilyevnanyň nazar goýulyny diýmesi bir hil yaramady. Bir türkmenlerde ýaşap ýörene plany diýilmeýär ahyry. Ýöne häzir Lidia Vasilyevnadan nämen gat görjek. Dogrudan oň üçin nazar goýulyny bolupdy. Ýönenni nine bolmansaň, nazar oň giýuty bolmaz. Şoň üçinem oglanyny diýär. Roziýanyň ýadyna öýdegini Abdulla düşdi. Köp wagtdan bäri onu ýatlamany. Ine men doganym Abdullany diýerleň hataryna goşşagym bilemok ölüleň. Roziýa iki günden haşlap diýmally. Akgül diýwarda halyn synlady. Roziýa bolsa, Akgül, Lidia Vasilyevna, Kerim hakda gurrun bersene diýdi. Akgül aşak bakapdymdy. Lidia Vasilyevna, on güllü ýaglygyny, gyzyl köýneginiň ýakatyny nagşa ýerlerden gül ýakatyny synlap oturşyna aýdyp beriň, Akgül idi. Näme gurrun bereýin? Kerimiň adam ýymdygyny eşdendiňiz. Lidia Vasilyevna Aksepen başyna atdy. Bari ýogy iki gije ýanaşdyk. Üçüncü gün ýerden Kerim front öýtdi. Her gije düşme ýerýärdi. Käte gatalýadym. Umyt arzuda ýaşap ýördik. Ahyry Gurban bolan hakda habar geldi. Ondan ýürek ýadygärlik diýip halyň güzüne keşbini çekdim. Uruş oturundan Nikolaýa öýe berdi. Hemmesini gurrun berdi. Ondan tamar üzmeli bolduk. O halyna muzeýe aldylar. Gaýnatam bilen hümürdeşip ýördik. O pahyryňam kazasy doğurly. Şeýdip öýmediň işi guwurup galdy. Ýekeze umyt paglýanym nazar janny. Olam şeýtdi. Akgül ýeller bilen gözüni tutdy. Her kim öz agyrýan ýeriniň oduny ölçürip, üçden anyň üçüňi de gedekli göz ýaş etdi. John White'nik Londonyň orta arasyndan geçýän Gapakemde sarymtyl suwly Temze derýasynyň golyny ýaşaýardy. Onun aýratyn jaýynyň giň epişgeler derýa tarap bakyp durdy. Ol soňky döwürlerde epişgelerini giňden açyp, ödem otoruň saralaryny ýakman, derýadan o ýan bu ýan geçýän gämiler synlap durmagy höwet edýärdi. Alaytdy. O bulanok suwly derýadan akýana barýan, depede gyzyl baýdakly gämini göräýdi. Şifaniyerlerinin içi goýulýan ýeriniň gapsyny açyp, ondan bulguryny kanyakdan doldurdy. Ýene de açyk epişgän öňüne gelip derýa tarapa terederdi. Şo seredip duruşuna
ya viska mi, ya da kanyağı, gızıl baydaklı gemide kimdir bir yerden çakıştıryan yalı kete doğduğunu degirip boğadını öllerdi. Şeydibim Sovetlen gemeti ülen, White'ını koştaşordu. Şeydibim hiç sasan ıydına dolunmazak yaşlığının hizran duygularını yatlap. Ödül kötünü epişkenin öňünden yüdüp baryan ak geme intizar gözlerle bakýady. Şonda 1 ýaş, 2-3 ýaş gaýry ýaşan ýaly bolýady. Ol bu gam muhtasyny çüýjäniň içindäki güýçli içki bilen egizçek bolup, garanky gijäniň şeýigli, dumanly asmanyny hary gözleýän ýaly ýetli wagtlap udoklar teredip durýady. Onuň ýadyna tarlam tajak bolup her ýyldatlar düşýärdi. Gize düşüne aýylgan suwakara girýärdi. Ol käte wägirip, käte de bir boğuyan ýaly hırkıllap, ýerine aýagyny kakýady. Ine de samolyot dik başşak gaýdyp, Leytenant Sabirov, aragatnaşykçy atyjy Atabegowyň pulemyotlar goňrak ýaşyl geýimli faşist kolonnasynyň üstüne ok ýagdyryp, olary palasýaly ýatyrýar. Aşakda maşinler, tanklar, skladlar gary tüsse burusap, loglap ýanýar. Ol aýylgan suwakalar niçe tar ýatlamazy bolmaly bolanokdy. Milletçilik batalyonunyň işarçylyk mektebini uturan Sabirov, ýolbaşlarynyň göwünü aglap, saý sebäp bilen şu mektepde galdy. Ol okuyanlaryň näme diýip näme goýýanlaryny ýolbaşçylara gyny gymylatman ýetirip durýardy. Faşistleriň günleri saralyp, her kim öz janyny gutarmagy yer gözläp uranyna, Sabirov hem soçgory soluşany duýup galdy. Öz ýurduna aşmaga meýil etmek hakda gurrunam ýokdy. Ol ýene-de iki ýüdürigi, yaranjyňlygy hemde haram gadaryn puluna daýanyp ingilisleň toruna düşdi. Ol sewda tatyk işler bilen peýdakeşlen gözüne ildi. Abdullah adyny, Sabir familiýasyny John White'ňa çalyşdy. Şeýdibem gün geçdik saý öňkü Abdullahdan daşdaşy urady. Asman hassa garaldy. Diňe Temzanyň suwunyň üstüne syrylan öçügde ışıgy düşýär. Onuň ýatlamalary şo dumanyň içindäki öçügde ışık ýaly kä beýintiniň o ýerine, käte başga ýerine bir wakany gözüne getirip ýene-de sumat bolýar. Ol öýlerini hat ýazmagy miltemedip bilen okdy. Dogan garnaşlaryň ykbaly hakda ýeke zady bilipdi. Olam aýarlyk ony Rozyanyň ýöňkü komandir Nikolay Guselnikow durmuşa çykyp, Sibir taraplara gidenligidi. John White'nyň Abdullah bir ýerde näçe ýyllap ýaşady, howasyny ýugrunç bilen okdy. Akýan golay vuran soň sowuda öljimek bolýardy. Boğuduğunu giýje diýen dumany ýüregiňe bagyryna düşýärdi. Onda içini dökşör ýaly dosy ýaram ýokdy. Bir bagty işlän zady olam aýalydy. Onuň aýaly Londona gelýän sewda gemlerine hyzmat edýän firmanyň hojaýynyň gyýdydy. Häzirim ol epişkeden daşar teredip duruşuna aýalyň içeri giren duýmady. Aýaly şifaneriň içkili kapagynyň açyklygyna teredip durdy da adamsyna ýölendi. Kakam telefon etdi. O saňa ertir ýanyma gelsin diýdi. Näme üçin John White'nyň elrium karaýdyna görüldü. Men näme bilen işi badyrdy. Yalan sözleýän melun heley. Bilip aňarsyna geçýändir. John White'nyň tatarsalap burnu salyp käýindi. John, sen maňa bir zat diýdiňmi? Ha, o hukman bararyn edim. Adamsynyň keýpiniň bir köpükdigini aňan aýaly ýene-de şifanerdäki içkili çüýşelere siňirgen ýygyra bırak öz otoguna gitdi. Aýalynyň gelmegi bilen ortasy ýönden ýatlamasynyň inni näme hakdadygy onuň hakydatyna gelmedi. Ol kanyakdan rýumkasyny dolduryp bu sapar zarp bilen başyna çekdi. Flemingin, ýagny John White'nyň gaýynyň firmasy gelýän sewda gemlerini ýanyş goýmagyny. Onu şok yerler remont etmelimi, renklemelimi garaz, teýni hyzmatlaryň hemmesine diýärdi. Ol Sowet Soýuzynyň gelýän gemlere hyzmat etmegi hatym jogapkärlik duýýardy. Sebäbi ruslaryň öýdleri de aýdyn zatlaryna berin sözlerini tapylýardy. John White'nyň porto terek gelýärdi. Diňe gaýyny ruslaryň gemesi gelenine ony terjimesi hökmünde çagyrýardy. Şeýle bahana tapylyna John White'nyň ruslar bilen gepleşýärdi. Gazet jurnallar heredýärdi. Ondan hökman dogduk obat ýadyna düşüp ýene-de gamy batýardy. Müňlerçe kilometr arka atyp Leningraddan uran Baltika Akyan Lineri Londonyň portuna geldi. Geminiň kapitany Denis Shamraev kenarda duran semi emma oňat geýin uladyma başyna atyp
ýanyna kömekçisine habar gatdy. Fleming'in özü garşalýar. Gän porta gelip duran Fleming ýanyna akyryp tirkeşip Şamraýewiň ýanyna bardy. O gül gowşurdy. Saglygamanyk soraşdyran soň ýanyna duran bilen tanış etdi. Meniň giýegim hem terjimesçim John White'nyk. Özüm söwdä satyk göre meşgulanyp peýdakeşlik edýär. Men kapitan Deniz Şamraýew. Sagaman geldiňizmi? Geldik. Hani baş üstüne. Men kaýutama gelin. Kaýutaň içi gül pürkülenýär arasady. Hemme zat yer berdi. Mehmanlar oturuşýança Şamraýew bir şüşe ermen konýagyny hemde bir gap şokolady çykaryp tegeli stoluň üstüne goýdy. Fleming şüşe başatdy. Ermeni konýagymy? Hut ýözi diýip Şamraýew ýylgyrdy. Fleming rýumkany dodugyna salazy degirip hoşboý ýetine ämädigmi? Sınmaya yalan, Sir Churchill şu konýa gathalanmış diýdi. John White'nin Fleming'in diýenlerini İngilizceden Rusça terjime etse de, kapitan Şamraýew onuň aýdanlaryna düşünipdi. Siziň premieriňi gowda tanaýan eken diýip Şamraýew ýylgyrdy. Abdullah Sabirow, John White'nin onu İngilizce terjime etdi. Şu halatam onuň göwnüni özüniň totuş ýary kişiniň diýenlerini gaýtarap oturýanyny azyk keýip uçdy. Sebäbi bir kesiniň biri-birine özü bolmanyny düşünüp biljekdiklerini, ýöne söwda barada kalkary gepleşigini sallamly, hemde uly ähmiýetli geçirjek bolup, özüniň oýnatdyk ýaly bolup oturuşyny aňdy. Birden käde Fleming kaýutanyň diýwaryna gyz bilen ýaşygyň suratyna barmagyny ötdi. O, özüňiz şeýle ýaş göründiňizde çağalaňyz ullokan bolupdyr. Siz ýartyny bildiňiz, Sir Fleming. O meniň gyýdym. Ýanyna tanyşy Serýoja Guselnikow diýen bir ýigit. Şo wada Abdullahyň togruny ýaly boldy. Renk agaryp gitdi. Bi Flemingin hemde synçy Şamraýewiň gözlerini tapmady. John, size bir zat boldumy ýa? He? Ýok, hiç tat bolanok diýip, ol peltekledi de elini oňurgusynyň aşağı etdi. He, onuň ýaly agyry käte menne de bolýar. Belkem azyk ýatyp diň zararsyňyz diýip Şamraýew diwan görkezdi. Ýok, sypdyrdy inni gowy. Fleming bilen Şamraýew rýumkalaryny saklaşdyrdylar. Siz şagalaňyzdan razymy diýip Fleming bilegelli edip surata seredip oturuşyna dillendi. Hawa diýip kapitan börüp jogap berdi. Men özüme bagtly diýip aýdyp biljekdäl. Ol muny daşary ýurtla durmuşa çykan üçin gyýyna diýdimi? Ya özü gozurundan gyýyny ýagny firman ynanyp bilmejek üçin uluglyny gödüňine getirdim belli däl. Familiýasyna kim diýdiňiz bu oglanyň? Diýip John White'nin suraty garap kapitanyň sorady. Guselnikow diýip kapitan gaýtardy. Guselnikow Sergey Nikolaýevich. Novosibirskde ýaşaýarlar. Belkem ne diýip boldy, giýegim bolaýmagy mahmal. Men şeýlim känem diýipdim diýip Abdullah ýatama ýylgyryp, göwnüne gelen pikiri daşyna çykardy. Hiç kim munyň näme diýeni düşünmedi. Inni Abdullahda suratdaky ýigidiň öz aýal dogany Roziýanyň oglulygy, özüniň öňkü komandiriniň oglulygy hakda şek şübha almady. Mart aýynyň güneşli günleriniň birinde Nazar Rehmet diýdi şlageriniň demir dergözünden çykdy. Ulunny erkinlikdi. Çar tarap açyk. Niräge deýindiňiz, näme deýindiňiz özeli öz ýakazy. Bütün älim, şahalaryň üstü garly agaçlar da başlaryny atýar. Tokoyun hayvanjyklary da, guşlary da, asmandaky bölek göýgümtür bulutlar da muňa gülüp bakýan ýaly, erkinlige çykany gutlaýany meň diýdi. Ol fanerden ýasalan çemedanjygyny eline götürüp, dähedem dessemläp, töwrüni garanjaklap barýar. Ýüzünde gam gussanyň, ýüreginde ünjüýüniň alamaty ýok. Ol demir ýol wagzaryna barýaka, öňünden çykan bilen salamlaşyp geçýär. Dünýede erkinlik diýen zatdan gowy näme marka? Onuň gadaryny şu wagt 2,5 ýyl oturup çykan nazar bilýär. Aryň deherinde atmadyk, bal gadar näme bilsin diýeni. Özüne tapşyran işler bir kemde ýerine ýetireni, beýlekere görelli bolan üçin ony ýarym ýyl öňürtüp uzatdylar. Ol o ýerde sleterlik, buldozer çyrk kärlerini ahlas bilen öňlendi. Innol özüne türtüren bu garany deňe öz gara zähmeti bilen ýuwup aýyrmalygyny bilýärdi. Ödül közünne Lenin adynda garum kanarynyň gurulýanlygyny ejeri hatyna ýazypdy. Oňa hemme ýerden ýaşlar, komsomollar gelýärmiş. Belkem şu guruluşykda özüň görkez günäň ýuwup bolar. Ondan
Bir-iki ýyldan soňra okuw dowam etdirseň, öz gowuna laýyk boljak ýaly. Ýogam lagerdäki oglanlaryň nazary görenleriniň üşörlüşip seretmelerinden o bizar bolupdy. Sebäbi, ol beýlekler ýaly kiçijik ogurluk jümürlükde däl. Adam öldürmekde aýplanyp düşüpdi. Ondan ol oglanlar muňa batyrny bilmeýärdi. İngowsy oňa degmezlik ýogam bellisi barmy? Wagzalyň hümürdeden dogry märekleri zalyna girin badyna, nazaryň ýadyna ýene-de bir hünäri öwrenişi düşdi. Ýöne nazar onu hünär diýip hiç ýerde aýtjagam däldi. Ol hünärini hiç ýerde görkezjegem däldi. Şeý diýip olany öwreden Alfred halipasynyň ýanyna qatam içipdi. Olam kart oynamagyň iň ýokary klasydy. 3 tane yetkinjek oturuşda oturup, könüzi şemidan ýöňlerini alyp, şoň üstüne kart oýnaýardylar. Olaryň bir nazara seredip kart ümledi. Gel oýnaly. Nazar ýok diýen maňyda başyny eýkady. Gel, näden çekdirme, ýa otonýarmy? Belkem bilýän näler. Oýnasym gerenok diýip nazar kassa talap ýöneldi. Olaň bir nazaryň agzyny ýükünni. Oýnasym gelenok. Hey. Ondan gorkýan nibaýdaýdy. Nazar içini güldürdi. Ýödüň Alfredin şägirdigini bir bilsediler. Alfred oňa hünär ýöwrenini ýigrenýärler. Men saňa başga hünär saýlama diýemok. Öýdümem. Özgörler de ýöwredip ýöremek. Ýöne sen bir düşüp ýöwren ekeniň diýipdi. Wagzalyň radiosundan Novosibirsk'e gidýän Otlynyň gelýänini habar berdiler. Adamlaryň wagyrdygy hassa artdy. Çemedanyna ýapyşýanlar, çağalaryna ýileşik geýdirýänler gara gozgunyşma tapdylar. Nazar ilki Novosibirsk'e Gusennikovlara barar. Soňra da Şiýana, Ninaň ýanyna. Şol kert gaýdagy ýalňyz madaryň baş ucuna alyp oturur. Egerde daşynyň gözüne onuň reňkiden bolsa täzeden çalar. Bir ýarym ýylyň içinde Nina näş tapar düşünne görenni. Onuň bilen gaýbany gepleşip ýöründen hasaby ýitipdi. Günler, aýlar, ýyllar geçdikçe onuň keşfi gaýtan bir gornaşýar. Ol günlüğüne gözüne gelse, gizi ukudan oýanýança ýakyny himrat bolup gelýär. Nazar şonu, ukudan oýanana näler gynanýar. Onu ýene-de görüp bolmazmy kadyn umyt bilen gözlerini ýumýar. Haýyp turmalýan buyruk berilýär. Olan soň ýene-de agşam eşenni lezzetli duşuşa karar tapman günüň bataryna howrup gelýärdi. Otlynyň epişgeninden käte kiçijik ogular, käte-de mähelleli dururlar ýa baka geçip gidip dur. Sibiriň nähir uludygyny nazar inni gözüne getirjek boldy. Garawmam şeýle. Näçe ýöreseň de aňyryna çykyp bolmaýar. Onuň ýadyna dogduk mekan düşdi. Torangly obasy. Onuň adamlary. Üç tögüdün kölegötünde oýnalýan günler. Suga düşürüp birek-birege şilliň atalan çağlar. Nähil gedillikdi. Gaýgalady ýokdy. Soňra birden kähim zat bulaşyp, uğruna bolmany urady. Internet. Hemra başga biriniň puluny onuň jüýsüne gizleýär. Ýok, internetden başlanmany. Biz şol suga düşülýäke, gurbagydan bir şerlen çiýişlikden başlanypdy. Egerde nazar şonu kesini çykarmadyk bolsa, hemme zat güläli ulluk bolarmydy? Ýok. Bir ejide ganym bolup, onu nähe korlaýaka, nazar nene edip sylap durup biler. Hiç haçan bilmez. Olmada ejidiň tarapyny çalar. Onuň arkasynda durar. Durmuş ýoly şarkanyk eken. Nikolay aganyň aýdan akylly sözi oň ýadyna düşdi. Egerde büdüräp ýykyljak ýerimi öňünden bilsem, şo ýere famyn nüşärdim. Şeýde ahyry Novosibirskiň etegine golylaşdylar. Ýene-de şol ýonky wagdal, adamlarym şol ýonky ýaly, jaýlarym ütgän zat ýok. Diňe bir ütgän zat olam, nazar inni Irkutsk köşegine barmak üçin kassan owatyny durmaz. Nazar gapyň jaňynyň düýmesine basanna, Gusennikovlaryň maşgalatynyň hemme stolunyň başyna jemlenişip, agşamlyk naharyny ýejek bolup oturdylar. Sergey dostuny görenden örgökden geldi. Sebäbi ol hat peteksi bir habar gelipdi. Nazaryň elindäki fanerden ýataran çemedana geňirgen seretdi de alyp bir gapdalla goýdy. Rozya algap gelip nazaryň türpi ýary ýangagyndan owşap alanyna gözleriniň bir ýary ýaş döküldi. Nikolay Gusennikov öz gedegine garaşyp durdy. Ol Rozya gözüniň ýaşyny tüperip bir gapdala çekilenden soň nazaryn mähnet gujagyna aldy. Aranyň ýaly penjeleri bilen onuň ýagyryna pat-pat urup 2-3 mütela bagyryny basyp aldy. Sergey onuň krizowy ýadygyny, gara küppesini çykarmagy kömek etdi. Soňam hammamyň gapsyny görkezip marşdydy. Olaryň ikisi de ýyl garşdylar. Şu wagt gyzgynjak suw nazar üçin kemje kerdim däldi. Nazaryň ilkinji mertebe Novosibirsk'e gelen günündäki ýaly
Bir stolun başına üýşüp dördü akşamlyk şamyn etdiler. Nahar başında hiç kim, hiç yere gitmedik ýaly. Atla hiç ýeri ütköşüklik bolmadygy meňzep, sonra jogap oturdular. Rozya öňki edehedi boýunça gap sana ýynaşdyryp çay getirdi. Ine gurrun ondan başlandy. Nazar öz başyndan geçirenlerini bir uzundan aýdyp bermäge başlady. Lagerdäki urunlaryň özüne nähili şu höli ätiýaş bir garanlygyny kine ýa-da ýylgyryp aýdanna Sergey. Ola bir hatapdan kelem bolmandyr, bolmasa öňeten üstüne sürüni vurardy diýdi. Han gulagas. O ýerden kurort dälip Nikolay Gusyennikov salaja gaşyn çykdy. Aýdy bir nazar. Bular pazgyly spektakly görse-de gülüp göberýän tomoşa meňzeýär. Men tragediýa bilen komediýaň ara tapawdyny bilýän kaka. Yer bolýar. Gurrun arasyny bölme. Nazar isleýärlik kem buldozerlik kärni öwrenişini. Innem garum kanalyny işlemek hyýalynyň bardygyny. Özüm son wagtlarda brigadir taýlanlyklaryny, oňa karakteristika bilen ýarym milyon boşluklarını aýtdy. Hatda ol Alfredli wakanyň ýaşalmady. Nikolay Gusyennikov mutsaýylgyrdy. Han onu Alfredin hünerini bir de bir salaja görköz diýdi. Nazar Sergeýiň ýerine beren bir gap kartyny garşdyrdy. Soňra onuň her ýerläriniň üçüdini çekip aldy. Olaň jemsany 21 boldy. Ol ýene de gardy. Töwründekileň öldürüni gardyrdy. Ýene de üçüsini aldy, 21 san. Nazar muny 5 tapar gaýtalap karty Sergeýiň öňüne düşürdi. Olany tutup durdy da nazardan oýurgun paýş etdi. Maňa da öwretsene. Sonra madara galma. Hiç kime öwretjek däl muny Alfred'e söz bereni üçin näle. Saňa karty öwrenmek näme gerek? Hiç wagtda bazat adam gowluň üstüne eltenlerler. Onu sen näme üçin öwrendiň diýip Sergey karty adyk oňa tarap düşürdi. Sen meniň nirde bolan bilýänmi? Sergey başatdy. Bilýän bolsaň ona sorama. O ýerek barmak hiç kime rowa öwrenmek. Munun beýlek maňa şu da öwretdimi bolýarmy? Men özüme de gerek däl. Elime dalman. Nazaryň ýangaklary ula adamlaň kyýaly titrep gitdi. Mun Nikolaýda Rozyada gördüler. Bir-biriniň ýüzüne teredişip Sergeýe kartyny aýyr diýen işaret etdiler. Ol karty ümitim ýygnap şifaneryň üstüne goýup geldi. Kaka da bolsa 5 penjeti bilen maňlyny tutup oý pikire batypdy. Onu Fransy dostunyň oğlunyň akbary gyklanýardy. Gusyennikov onuň lagerdäki durmuşyny bildi. Innek estem-pestemlerine göz geldirdi. Hemmeti gülýäli. Kart meselesi. Bu tarapdanam arkayn ulaýmaly. Ol Sergeýe degerli jogap berdi. Aýdýan uýan zatlaryny oýun oýnatdy mesele däl, gara sünlenýär. Onu ýüzü gözem aýdyp dur. Durmuşyňam ýogy şarpygyny dadyp ilkinji synygyna döz geldi. Oňa mertlik bilen älerçe gaýtyp berdi. Hani oýlanyp göreýin. Kaka Kerim şu batyrlygy görkezýänçe näçe ýaşandyka? Bolsa mundan bir ýaş uludur ýa-da ýaşdaşdyr. Ne hili etdi. Eger Sergey şu jewri jepalar çeken boldy. Şey dip aýagy üstüne durup bilermedika, ýa ejizlermedi. Etdi de Nikolay Gusyennikov damaşly boldy. Malades Nazarjan. Rozya bolsa öz ýanyndan oň eýýäm ýigit çykanlygyna, gep gurrunyň haligatlylygyny bellep oturdy. Otowda iýimsaralyň garlaşanyny, diňe diýwardaky sagadyň tyrk-tyrkyndan başga teden çykmaýanlygynam aňmak boljakdy. Oku meseleň näme etjek diýip Rozya sowal berdi. Hökman okujak gelneje. Ýöne ilki kanally işlejek, günäm ýumory. Ondan şo ýöň hyýal edýän okumy Lyoçyklygy lewinden dönemek. Bir aviasiýa uçuşyşynyň naşarlygy meňem seňem kakaň dosty. Bir polkda töweşip ýerlemini bile ýaşapdyk. Nikolay ağa. Men seň näme diýjek bolýandy ýem düşündim. Ýöne kakamyň hatyrasyny oku kabul etsere bir hili. O ýere bakdy da maňlyny azyk okulap oturup Sergey öýdürni. Sen birini ýere girmekçi. Onun ornuna ejeki Rozya jogap berdi. Olaýam Lyoçyklykdan ýüze gördi. Maryak boljakmyş. O näme hili? Diýip nazar stoluň üstüne ýerini çekip Sergey'e çiňelip seretdi. Onu soň aýdaryn. Aşu aýdaýdyň näme bolýar? Aýtdy aşu diýip Rozya gaşlaryny salaja sıtyp sözüne dowam etdi. Muny o ýoly tekleýän, şo istierle diýen gyz. Onun kakada alys ýurtlara gidýän geminiň kapitanymış. Ana şomuň gözüni başyna aýlady. O näme hili? O näme hili? Mene hiç daha düşünemek. Sergey ejesinden näme geldiğini bildirip
tarda yerinden turdu da öz bolýan toguna girdi. Rozya, senin bir hili nervini bolupsyň. Goý özün hem işlede şeysin. O akıl bir ýar inno şaga däl agyry. On tekidine gitdi. Sen onu bäwe kadaplaýan diýip Nikolay Pehemlik günü gatyrgan many görledi. Menem o şaga diýem ok, eýem şo gyzy söýýänni men hut gözüme seredip aýtdy. Aýdanyň näme? Nikolay, sen bir akylyň aýlansana. Ýene aýlanynym näme? Rozya, näme diýsene? Gele oturup dogry söýleşeli. İkimiz bir-birimizi halaşamyzdy. Senim şo ýaşdadyň. Nini de Sergeýiň ýaşyndady diýip nazar içinden belledi. Megerem şunu söýügi şo ýaşda gelýändir. Ýöne Sergeýiň istirlan söýüşini hiç kelleme tydyryp bilemok. Nazar, sen ukun elýärmi diýip Nikolay ol gözlerini süýüp oýlany otur katagorady. Ýoklu ýöne. Ýönen bolmasan ýatalyň. Alys ýorun görgüsine özüm belet. Nazaryň ýaşaýan wagonyň içinde 3 kravat bardy. İkinji ýollaşy tuğlaly gitdi. Üçüncü kravat boş durdy. Onuň eýesini howdanyň günnäwür tarapyndan şahsta geçiripdiler. Bir gün ol işden ýadap içeri girenine, şo boş kravatda oturup, tummuş kozuny goştogyny ýerleşdirip oturun, gully gyýşygyň ogly Hemra göz düşdi. Nazar bir hili bolup gitdi. Hemme bolup geçen wakary ýyldyrym şartlygyna beýninden aýlanıp çykdy. Onun emmeter aljarangylyga düşen Hemra näme etseginilmän salam diýdi ýerinden turdy. Kesini skarman durun nazara waka ýöredi-de ýerini bir tarapa gyşardyp ýylgyrdy. Göwnüne ýerini bererim bermedi diýen guman etse-de ol ýerini tutdy. Emma nazar onu görmedigi sally. Senem şu ýerde ýaşaýamyň nazar. Görüp durdyň. Hemran keýpi gaçdy. Nazar ýöl krabadynyň gulaýyndaky çüýlerden eşiklerini asmaga başlady. Ol Hemrany Sibir'e gitmeden öňgörüşdi. Daýawlaşman iňçelip götüpdir. Nazar hem oýlanýady hem de howlukman iş geýimlerini çykarýady. Näme etmeli? Ýene de bile ýaşamalymy? Olam internatda bile ýaşap Sibir'e gitmäge sebäp boldy. At basman ýerine müň basarmyş. Ýene de ýylan bilen goňşy ýaşaşmaly. Eger şeýle bolsa, onu sen kirip bolmaly. Gurbagy bolsaň ýylan ýene de seni ýer. Nazaryň onuň aýrylmak niyeti ýokdy. Ýöne bagışda mirjek däldi. Ingowy bir-birini görmän iş çalışman ýaşa berterek kim bolmazdy. Ýylanyň ýigirenen narpy olam hiýiniň agzyna gögermiş. Gel Hemra nazaryň şahstygyny işe düşäýmelimi? Onda da onuň bolýan wagonyny ýaşamaga giräýmelimi? Bu bolýan datlary. Hamana bilgeçden edilen ýaly, muny ýörüýte gurabam bolmaz. Hemra bolsa başga ýyly pikir edýärdi. Maňa Hudaý görgü kelmek üçin şöýrek getirenler. Öleden işimi bikeniyem ýadynyň çykarmandyr. Görýäňmi, salamym almady, elleşmedem. Bir giden çöllüň içinde, inne bir ýerde leýaşym serer. Türmede oturup gör näme öwrenenler. Adam öldürmekdäki muň ýanyna towuk şoda ýokdur. Her etmeli, hedip etmeli, ýalbarmaly, ýakarmaly, günäm etdirmeli. Şu wagt hiç kimem ýok, çök düşlemem, geňlejek şaýat boljak kişi ýok. Ol ogrunça gapy tarapa seretdi. Aýak seri beýle keşlerin ok. Ol diýdine çöküp, nazara baka diýdine klawurdy. Nazar, men günäm nazar jan men bilmändirin. Gaýdyp şoň ýary etsem, ýüzüme tüfdi. Ýöne bir gezekliçe günäm. Nazar beýle urulyp garaşmandy. Ony öňküden 5 beter ýigrenip başlady. Erkek kişem diýdine çökermi? Bagışla nazar, bolýarmy? Bagışlaýarmy? Bagışlat gelenok, içindeki tutaklıya. Oňyny getirip bir ýerde, "Eýway, men näsimkä?" Ýene diýalberýän. Nazar bolýar diýýäsene, ýaşlykdyr da. Hemra, tur ýeriňden. Utanaň okmy? Aten bagışlaýandy, ondan turýun. Nazar platensasyny egine atdy. Bir eline sabyny alyp, oň köýnüňiň ýakasyna çaldy. Bolýardy. Ýöne hele ýalymyzdarmy, o zatlar ýatdan çykaraly. Elbetde çykaraly. Ýaşa nazar, o şagy ýaly begenip, hatyr gutur ýerinden turdy. Nazar gapa ýöneldi. Ol tot-todandan beter. Hemra duşondan soňky ýokoşan hapany öz göwünde şeýledi. Mäkem ýup ardahy tämiden etgelýärdi. Hemranyň ömür boýy eden arzu hasyl boldy. Oň goňrus ýaşyr renkli, ýalpylap duran zili berdiler. Bir maşin onuň düýşüne gör näçe tapar giripdi. O bodol könüze samaswal turýardy.
Oň bilen ne adam daşap kire edip bolýady, ne de yüksek kazanç. Ahir gökdäki dilegi yerde gowuşdy. Ene 4 töwrüň açyk. Nirä gidendiň hojaýynyň göwüni tapdy eňe ber. Samaswalyň aýlyja gowdy. Emma zille ondan öňet. Girdeci günne gelip süýüň girip durur. Bugunal oblast merkezinden 3-4 ýaşyk ýük alyp göni Bagdaly geldi. Ol bir yere gelse ya Bagdaly gelerdi ya da Badyra. Şu iki yerde kazanç tapylýardy. Ol maşynyna tormuz berip bermäke iki ýigit ylgap geldi. Olaň biri "Howhan eltermiň" diýdi. "Gürrüň bolmaz meniň. Muzdy bir ornukdur." Ýigitleň biri kabina beýlekdi, bortuň içine minni. Hemra ýanyna oturunyň üstü deşik köwüşini, soňky modada köýnek balagyny diýilip, "Uzakdan gelýärmiň." "Hawa Leningraddan." "O, işlemägemi?" "Hawa." Hemra Badyryň ýanyna gelip boyuny kabinadan çykardy da, "Kim howdan tarapy?" 3 tane gyýyň açlaýal, haltalaryny ýerden tüýreşip, maşynyň tigirini aýaklaryny goýup darmaşmaga başladylar. Olar bortuň içine ornaşan soňlar Hemra kepgatynyň maňraýyny salaja batyp sürüp gitdi. "Gaýdan gorkaň okmy?" diýip ýanyna goýuny sorag berdi. "Gaý gitmeýinjik. O ýerde de ýöz adamlar bardyr. Seň adyň näme?" "Sergey." "Sizinki?" "Ýusup." Ol hiç wagt ýöz ýoluşylaryna hakyky adyny aýtmaýardy. "Sergey, Ýusup." "Bidiňçe." Hemra salaja ýylgyryp goýberdi. Hemra ýerini tutdy. Sergeýiň ýüzünden çykaran owanlygynyň biri şabada adam diýip durdy. Olanyň owanlygyny göz açmazlarymda niýerden saranyny görmän galdy. "Men size meşhurik geljek ekeniňiz" diýip Sergey ümürdenli. "Näme diýdiň?" "Getirilmeň taňyrylkadynymy?" "Ýa hiç tat" diýip Sergey kabinaň gapsyny ýapdy. Entek kantora girmäke Sergeýe nazar gabat geldi. Ýönel hormat tagtadyndan ýylgyryp seredýärdi. 4-nji şahskanyň iň oňat buldozerçysy Nazar Atabegow diýilip, ýazran tetirli okap keýp göterildi. Ol kadrly bölümine şemedanyny goýup, Nazaryň işleýän şahstygynyň salyny aldy, ýene-de ýola çykdy. Oňa şenli tigirleri Sergeýiň boýunundan beýik samaswal edil ýanyna taklandy. Ene bir kireýkeş diýip Sergey için gepletdi. "Nire açyk? 4-nji şahstygy. Men onna. Näme çalýan? Näme? Näçe bermeli? O näme diýeniň hanymyn?" Sergey kabina minen soň "Näçe çaljak?" diýip soradym diýdi. "Bizde pulanlary ok" diýip şofýor şunu bilen aýtdy. Ol ýanyna oturunyň eşiklerini bir tapar gözden geçirip, "Gatlabany näme işlejek? Bu geýimleň çaljyrmaly ekeniň. Men dostum gözleýän şoň ýanyna barjak." "Kim o dostum?" "Nazar Atabegow tanaňdy okmy?" Şofýor ikeni ýokaryk göterip uruly şapylatdy. "Nazarmy? Perdon hemmemiz tanaýar. Gülýär oglan. Ýa-da men seni gön işläp durun ýerine elteýin. Gelin tanyş bolaly. Men adym Sary." "Menki Sergey." "Näme işlemäge da geldiňmi?" "Hawa. Gatgow edipsiň." "Bile häzir el şundan gerek" diýip Sary kekirdigine süýem barmany getirdi. "Näme hünäriň bar?" "Hiç şeýle." "Aýdýany ýok. Derrew bir hünäri öwrederler. Isleň bolsa besler." Sary samaswalyny äpet hogdanyň garasyna saklady. Aşagdaky işleýän traktorlar çagyny owazýarly. Ha, traktoryň işleýän ýeri 4-nji şaska bolmaly. Şolaň birinde nazarammadyr. Onuň buldozeriniň nomeri 17. Baş üstüne elterdim göli düşmäge gorkýan görýärmi gaty kert. Bolýa, şu ýere getirdiň inni özüm taparyn tawgurun. Bolýa tawza bol, duşýançak. Samaswal ýerine gara tüslerini püfläp ýerinden golgundy. Sergey aşaklygyna hogdanyň içine işläp ýören buldozerlere kaýynyldy. Ol 2 adım ýüremäke köwüşüp pöwke kirşenden oldy. Ol köwüşüniň baglaryny biri-birini satyp eginden atdy. Balagyny dyzyna şerni şermedi. Gızgınca kirşenni toprak oň aýagynyň gyzygyny getirdi-de ýöremek ýakymlady. Göni özüne golýap gelýän ýigidi görenden nazar gözlerine anmady. "Eýgoý, bir Sergeymi?" O gözlerine ýenýän der tüpürüp ýene-de teretdi. Düşmädi de ýerine. Oňa şeni Sergey oňa ýerini bulady. Nazar buldozeryny saklap kabinadan ýödündiňdi. "Sergey! Nazar, sen nire birlerini ýere? Özüň büyük maskara çağırmadyňmy?" "Eýgoý, dogrudanam geläýdiňmi? Görüşüň ýaly. Näme üçin telegram bermediň? Garşylardym." "Sen özüň bize 2 kelem telegram bermän, bir habar barmadyňmy?" "Menem şey diýdim. Hasan geldiň." "Gelip duruşum. Şemedany kantoraňyzda goýdum-da görüşýärek." "Onda şey deli. Men ýene-de 2 sagatdan ismene çalışýan. Sen oňa şenni wagonjyga baryp diýinsiň al." "Ýok, men sen ýanynda oturjak. Serýoza. O ýerde gepleşem bolunok. Üstesine de gızgın, tozun. Bolsa bolsun. Sen sudan ýerinde menem sudaryn.
Nazar Sergeýiň höçetdigini bilýärdi. Şoň söýlem ýörünni, näme bolsa özüňden görürdin. Kabinaň içi nazaryň aýdysyndan beter ekeni. Tamdyryň içi ýaly gyzgynlykdy. Bir ýerlerden deşik tapyp, tyzylyp girýän howa ýaly saň demiň tutýardy. Motoryň tarrlygy, ynjyrlaryň ýygyllygy. Olaryň güýjüne kabinanyň aýylgyn titremesi gulak etiňip barýardy. Sergey ýem bursak derledi. Onuň ýalaňaç tersegi kabinanyň içindäki demire degenini gyzgyn peze batan ýaly salt çekip aldy. Nazaryň güýjüne seredip näme hileni şarat bilen ýylgyryny, onuň negirlenki ýaly ak dişler görünni. Sergey dowumluny görkezek bolup, söre berdiýen manyda elini ýoňa salgady. Buldozeryň iki kaptanyndan ýygynyň göterilýän saňtodan ak bulut ýaly bolup ýokary göterilýärdi. Sergeýiň dişleriniň aragy gyzarda gurdy. Nazar sagadynyň aýnasyny balagynyň diýdini tüpürüşdirip seretdi de diwigtil ýatyrdy. Ýylgyryp Sergeýiň köýnegi ennamyna ýapyşan ýeginine kakdy. Iş utardy. Nähili? Şu dogda gasdarmyň? Zdaryn. Malades, serýozy. Bir ýerden nazar çalyşýan kärdeş ýetip geldi. Ora salamlaş poşlaşdylar. Hasan nazar bilen Sergey howdanyň kenaryna çykanyna, Sergey bir äpet okora seretdi diýdi. Şunun için suwly diýip göýüňe getir. Hey, aňyrty berdi görünjekmi? Ine taň gerek bolsa gara deňiz. Bu suwdan gonsaň näçe hektar gowy çekip bor. Fantaziýa diýip Sergey başyny ýekady. Soňra ýuwaşşydan wagonlar tarapa ýöre urdular. Sergey ýödüniň soňky başdan geçirenlerini gurrun berdi. Matematikadan goşurak taýýarlandyr. Ýykyldım. Ondan istärler işede kakatynyň üstüne ýerleşdireýin diýdi. Eýämden olara ýapşak bolmagy bir hil gördüm. Öýe gelsem, ijemiň iýgenji beýnime gurt bolup düşjek. O Leningrada gitmegime garşy dagry. Ondan oýlanymda görnüň ýanyna gaýdy berdim. Hünäre ýödüň bilýän menne ýok. İlk kömekçi bolardyň. Iň ýaty gary işden çekinmelik, kynçylykdan gorkmalyk. Gorkmajak bolaryn. Ýüzüň gyzartman. Olar hatar goýulan wagonyň ýanynyň ýörep gapysyna 9 san ýazylan gapyny açdylar. Ene biziň lüksümüz diýip nazar içeri ýerine gitdi. Bir ýerde men ýatýan. Munna hemra şoför. Amunna da Kostýadan ýigit, Tuludan. Biz oňa şema barsy diýip diýişýär. Sana bir gecelik raskarduşka goýarys. Ertelem ýerden naşalyň ýanyna bararys. Häzirem duşa düşüp geleli. Ondan men sana şeýle bir göýük çay bereýin. Nädersiň ähli ýadylyň ýem ýok bolaýsa. Olar duşa düşüp nagarganadan garbanyp girenlerine hemrada geldi. Salam. Sergey ýylgyryp, "Aşamyň haýyrly" diýdi. Nazar olar tanyş etdi. "Tanyş boluň. Bir Sergey men dostum. Bir de hemra şoför." "Näme?" "Hemra. Maňa başga ýyleşdirli. Siziň güýüňiz maňa bir hil tanyş görünýär." Hemra iki günne galyp ýalbarja häňde ýelini dodugyny goýup aýtmadygyny şarat etdi. "Siz Leningradda ýa-da Novosibirskde bolmadyňyzmy?" "Ýok, burun ýerlemde." "Ne hil çay içýäňiz? Tagamanja geldiňizmi?" diýip Hemra ýyrşyş edip ýaranjaňlygyna başlady. "Belkem men magazyny gap bileýin, duşçu üçin." Nazar sürtkezip jogap berdi. "Men eýşemok, özüň bilýän, Sergey hemşeýle. Meniň gowy çay getirin" diýip nazar çykyp gitdi. "Sag bol Sergey, her nişik satmadyň." "Ýusup, men seni näme üçin sataýyn? Onluň üçin." "Entek satmazagym näme bilýän?" "Ýok, beýtme. Men gowy ýygyny al." Sergey oň özünden 5 beter bolasy geldi. Onluň ýerine alyp ýene 5 manat berdi dedi. "Uý, o näme üçin? Sen onluk berdiň." "Onlugyň prosentini emmer." "Dymanlygyma misesine?" "Baý, bu sene gaty ýeterjek enem." "Bolbasam, häzir nazar geler." Hemra gyýnana bir 5'lik uzatdy. Uzyň pul üçin geleni besbelli. Olar üç bolup çay başynda ondan mesaj gurrun etdiler. Käte Sergey bilen Hemran sırly ýylgyryşlaryň sebäbine nazar düşünmän geňirgeni oturdy. Sonra umdurmady. Aradan 2 gün geçip geçmän Sergey nazaryň gowudaşynyň bir wagtlar Hemradan arna alyp beren Rezeň brigadasyna işe başlady. Yatakhana meselesi aňsat söýdürli. Şoňuna düşdi duruberdi. Tuğlalı sema varşı başka brigada geçip nazar bilen Hemranyň otogyna bir kravat boşuldy. Nazar köp aýlardan bäri böwrüne sanjy bolup duran ünsüni, ýagny komsomol täzeden girmek bardak arzugyny gurulşuk şahslaryň komsorugy samaswar türýän şara maslahat saldy. Ol haýdy men apkom komsomoly ýüz tutmagy. Ýöldürüňem haýyşnamy berip gollajakdyklaryny aýtdy. Sekretar nazardan bir iki ýaş uly erjel hem salagyny ýigdi ekeni.
Ol bir knopkany basyp içeri giren gyýda çay getirtmegini. Nazardanam guruluşy kakdy. Onundan soraşdyryp, olar bir salamyň içinde köýüne tanyşýaly boldular. Çay başynda nazar başdan geçirenlerin jykmajyk gurrun berdi. Sekreter ýigit käbulakny odana bir zatlar birleşdirdi. Ýakyn günlerde guruluşga aýrylmagy barjagyny. Nazaryň ýolbaşçylary hemde bir o şilendirlen maslahatlaşyp görjegini, özüniň ýerinden gelen kömegini etsekdigini söz berip galdy. Nazar bulanyk suwly murgabyň köpürdüne ýetip, bir salym akşyna hyň edip durdy. Amy derýanyň kenaryny öýünip ötennenmi? Akar suw görse onuň jany ýokdy. Häzirim onuň ýadyna ortasynda gemler ýüzüp şarlaklar gaýyp ýeren op düşdi. Elbetde. Ýene-den ýene. Şo wagt bir aýalyň şirkinti çykdy. Vay, jeren jan akdy, ýerler ýetişiň. Onuň derýan kenarlyny köpüre tarap ılgap gelýän aýala göz düşdi. Aýalyň ýerinde odýan ýerine derýanyň ortasynda birje garaja kelle görnüp gidýärdi. Nazar hiç tatakda oýlanman, şo duruşyna eşiklerle köprüň üstünden soklady. Ol aşağı sümmejek bolup, eli aýagy debşenekledip, suwun güzünden gara kelläni gözledi. Emma iň soň sekundlarda gyýja aşağı sümtdi. Nazar suwun akym bilen gyýjagadyň öýüne gelýänini hemde onuň entek suwun düýbüne çökmäni saklap, suwa sümdidi, gözlerini açyp seretdi. Bulanyk suw sapsardy, gözleri giýjeýärdi. Onuň kükrегine iň soň kowa galyp, ýaňy demip uranyny bir garanyň öýüne akyp gelýänini gördü-de, onu iki elden tutup ýokary galdyrdy. Özde zordan suwun güzünde dem almagy ýetişdi. O bir güneşi. Asalymdanam gara kölgäni. Ýokarynda köprüni görüp galdy. Inna azyk demin dürsep, gyýjagady kenara çykarmaly. Bu da nazar üçin hiçdi. Ol amy derýady. O opda da her ýer bolup ýüzüp görüpdi. Suwdan şalyp şaraň bolup gyýly başşak göterip çykardy. Gyýdan kiçik ellerini iki ýany hereketlendirdi. Asalymdan gyýjagadyň agdyndan läbik suw pürkülip gitdi. Gyýdy özüne gelip gözlerini salajaşdy. Oňa şenni her haýal ýetişip, "Wahy gyýjagadym" diýip, oň ýanyna çök düşüp, ýarym ýaş aglady. Ýene-de 4-5 adam ogluny çok ýygnanypdy. Nazar köýüne onu tıkışdyrdy. Onuň gaýdanyny kimiň görüp, kimiň görmedigi belli bolmany galdy. Sergeýiň gelindäki vibrator beton deşýän. Sınçgayan gural göwresini allygyny sandyrdyp, käte tutuwazyna şenni çagylary sement garlyny däbi düşünmýärdi. Käte-de polat armatura diýip bir ýana tyýyp gidýärdi. Blokdaky demir hem sement gatşykly yssuwa zordan dem galdyrýardy. Häli şunun suw ýa-da sowan çay içmeli. Olam şo wagtda der bilen sıkýardy. Kelläňden şaglap ýynýän der gözlerini zordan açdyrýardy. Ol başyndaky sary kaskatyny näler çykyryp oklujakdy. Ýöne bir gady ruhat bermeýärdi. Honga ödem bloga düşüp gelýär. Sergeýiň işleýişini ýokman guýasynyň syýyndandyr. Gelip näme diýerkä? Vibrator iki ýana tırıp dursaň berekella ha aýtmaz diýip ol içini gepletdi. Recep onuň işleýişini syýynda bir salym petini çykarmandyrdy-da, soňra oň elinden gural aldy. Epesli agramlykdaky typsyk balyk ýaly böküp duran vibrator brigaderiň eline çağa oýunjagyny döndü. Nämetden ýere toguldy, haýsy ýerine sınçgada diýen edip dur. Iň esas howlukmazlyk. Recep hem işleýär hem ýut berýär. Iň esasy betonyň astynda kebişeýlerin demirin üstünden düşmezlik. Iň esas diňe ýeriňi däl kelläňi işletmeklik. Brigadir siziň hemme zat iň esasy. Şeýerde bolmaly. Biziň işimiziň 2-3 4-nji derejelisi ýok. Hemmesi iň esasy. Beton mäkäm sınçgylmasa, gok ýerler galar. Ine onsoň gutardy. Kanal gelip üstüne goýuljak suwuň agramyny bir gözeňine getirip gör. Suw nirede aş bolsa, şonu gözläp tapýandyr. Sen şo gok goýan ýeriň tapdygam, ähli eden işiň pyrryk. Onuň golaýyna ýene-de bir maşin beton garyny şaglat ýokdylar. Ýadan oradan kömekçi berenip Recep sorady. Ýok, ödüm sınçgaryn. Seret ýagdaýyňa, hiç de adamy haly manam durmak. Howlukman eden işiň ibaret. Iň esasy betonyň astyndaky demirler görmeli. Gözüň rentgen bolmaly serge ýylgyrdy. Dogry. Gurugunda ha galypdyr. Recep gidip barýaka sergeye göwün etdi. O ýigide giripdir. Ýa-da da bildirmän ýylgyrýa. Degişen bolýar. Sergey hanrap baştan vibratoryň üstüne iki eliniň aýatyny goýup işläp boldy. 2-3 tapar aşap ýokary basyp çykardy. Her näme gedek onuň uzunlaky şiş demir üstlendirini piýafyldy gitdi. Belki o demirin kebişeýlerini ýerlerini gözşenler andyr.
Awşam orta ýüşürünni Hemra görün eşdenlerini gurrun görmäge oturdy. Bilýäňizmi nähil gydykly täzerik wa? Murgaga bir gyýjaga gark gurupmuş. Oň nireti gydykly diýip nazar sowal berdi. Wagt diňleseňiz da gydykly. Ondan gyýjagadyň kellede tolkunnyň arasynda kä görünüp käte şümp barýarmyş. Bir türkmen ýigidem şo beýik köpürden eşigi teşigi bilen öýden sowuklanmyş. Öýdmädiň biljekde dogry maýdýan. Hawa ondan men muny bazarda eşitdim. Bazarda akylly gepdiň-gepdiňmakda däl diýär. Gydykly ýere ýyzdy. Gyýjagadyň ateneti uly adamlarmyş. Kakady uly neçelnik ejeti biri wraç diýe ýene biri direktor uniwermag. Ondan olar ýan halat eden ýigidi gözleýärler. Onam tap bilen okmuşlar. Gyýdany halat eden üçin domoy pul syra berjekmişler. Radioda aýtdypmışlar dogry. Öýdme gulagym bileşdenmek, ýöne bazarda akylar bileşdik diýe. Her ýerde samsyk adamlar bar. Şeýle däm Sergey. Olar adynyň 1000 manada berýärler. Bererim kärer Sergey. Bilemok diýip Sergey beýurundan dedi. Eger guruply adamlar bolsa bermekler mümkin. Şeýle däm nazar. Men öýdme şoň şeýin hyra galmany bir hili görjek. O gyýjagadyň ömrüni näde pul bilen ölçejek? Hene nazar bir hili adam ekeniň. Onu suda halat edýän idara näme etjek? Yapmalymy? Olar şonun aýlyk hyra alyp oturýarlar. Bir ýerde gep gyýdyň ömrüni däl. O ýigidiň ömrüm bar ahyry. Oly janyny geçip ýöldün soklapdyra. Şoň diýäniň jany ýogam der nazar diýip Sergey oňa tarap iki öwünü seretdi. Nazar elini hilipdi. Samsyk gurrun edýäňiz. Bir gyýjagadyň akyp barýany görse, kim durup biler? Her kim özüni oklar. Ay mene, özüme oklay biljek däl. Tebäbi o nädimden aňyr ýüzsem öýkenim çiýişip barýa, ana nazaram şaýatdyr. Bilýän hep nazar şu gelýil girdi. On köýnäni ýatlanyny Hemra aňdy. Men özüme dıňardym. Tebäbi men erbet ýüzemok. Nazar aýdaýdyn. Entek bu hakda gazetede ýazjakmyşlar. Men şo ýigdiň boluşuny düşünemok. Yeri beýdip ýödüňi girlemek bilen näme mutýan diýene. Hemra dilini jukuladyp başyny ýaýkady. Sergey, belki moňa pul gerek däller diýdi. Senem geplediň o serýozy. Kime häzir pul gerek däl? Hani, sen ýödüň pulany ýa urjakmy? Dogry aýtsam ýok. Men isтерla sowgatçy gederdim. Menem, maňa ha gaty ur gerek. Näme üçin wamy? Galyňa gerek. Sen bir ýerden söýüşdi, kamsymor toýuna däýip nazar tirsegine galdy. Aýtdyň o, kakam onu ölse dermi? O galyň berip kalhowda işleýän gelin alar. Ýaşyn mardad etmän, pitçiň atyp ýören gelin gerek däl. Goýunly galyň kakam öýe tapsyn diýip Sergey gepe goşuldy. Olyny garrapdyr. Öňküm ýal tap bilemok diýe. Sen ýaşyňda pul haltyrap tapardyk diýe. Bä, onça pul nirde barka? Bilemok. Onu sama suwala geç, aýlygam köp. Öýdüm ýörüp sama suwallaryny diýindim. Men bir dogrusyl adam. Hani dogrusyl adam. Ona sırany sür ýatalyp nazar kellesini ýatsa goýdy. Hemra bayaky diýde çökeli bäri o budaşynyň diýen iki aýtdyrmany ýerine ýetirýärdi. Syra ýöşenseň aýyň şuwlaty içeri ýagtyrly. Olar aýnan açdylar. Günnüki howuryň deregine salkynjak kowa içeri kurda burdy. Günde ondan ýene-de howurlygynyň ot gortajagyna ananar ýaly. Nazar sırany ösürdiýdi. Hemranyň täzeligi onun göwnüne bir hil ýeňilligi, şatlyk goýardy. Ol özüniň köpürden dıňyşyndan başlap, öskün gamyşlaryň içine eşiklerini guradyýan halatyna şenli bolan ağırlyk ýatlap çykdy. Ol muny edeýin nibetmänni. Şo was şöhre adam, pul syrygam kelle gelmändir. Asla bu hakda oýlanmaga pursatym ýokdy. Belkim uruşda da şeýle diýendirler. Oň ýadyna kakas düşdi. Görüler, näçe tapar oýlanman, zat etmän, faşistliň üstüne gendir. Ol özüniň otogdaşlary bilen bir samolyotda tögeşýän edip, gödüňüne getirip gördü. Serýoja bir baglamak boljakdy. Ýöne Hemra. Ol soňky wagtlarda goglaşdy da, pula gerek gelenine ejirligini däýýär. Pulun bolmasa, awreňem ýok bolmadyňam diýär. Oň bu akyla gulluk edýän beýnesini ýene ýitip boljak däl. Hemra bilen bile ýaşap başlaly bäri. Nazarda bir täze duýgy emele geldi. Olam o budaşyna bolan jogapkärçilikdi. Olaryň ikidem ýaşdaş bolsalardy. Nazar öýüdün uly adam hataplyýady. Hemrany bolsaňda göýgöle, terbelemeli, dogry ýoly gönükdirmeli diýen pikirden elçek bilen okdy. Garit hemde şaýdepler daşaýan Hemranyň tanamaýan sklasy, prarabi injineri garagly adady. Ýok diýenýärli.
Raýtada gurulşyk materiallar saklanýan merkez kladyň müdiri Tofik Petrosyan bilen onuň arasyndan gysyr şiýbyny gysylyp geçýärdi. İşiň bagyryny ýerip, adamyň uwuny ýekeleýän, dilini tapýan hemme ýere ýetejikli Tofikyň ödem görmegi ýetdi. Tutun ýerini goparman aýrylmaýardy. Ol bu kärine ençeme ýerde kül ýöküp agyry garawum kanadyna amykly goşbasdy. Tofik bir ýerde meňki bolsun ýer ýaly ýaşan okdy. Ýöne onuň Yerewanyň eteginde bag-bakçaly howly kerpis çaýynyň Volgosynyň barlygyny hiç kim bilmeýärdi. Bir tüýgesme ogrunyň 1000 manat ogurlasaň ogry adyna galarsyň. 100 000 manat ogurlasaň hormatly adam bolarsyň diýeni oň gulagyny mähkem galyp ýüregine bak ýadyrypdy. Ol bir ýem tüçjar baý bolup gitmeli adamdy. Ýöne onuň bir ýeji tarapy olam kartly meseledi. Ol utturan pullaryna bir jam gynanmazdy. Dünýäde onuň iň hedil edip, geçireniň dagy ýerýän pursady olam oýun wagtydy. Ermeni konýagynyň şarazy terpilledip, gymmat bahaly sigaretyň tüstüdini göýe üfläp, garşydaşynyň elinde karty bilmek üçin oýlanýan halatyna geljek lezzet ýok diýip ol pikir edýärdi. Ol ýödüne meňdeş ülpetler tapmak üçin 200 kilometr alha gitmäge de ýaltanmazdy. Ýöne bu urluşykda ýaraýjak ülpet ýokdy. Ine Tofigi biýinjilik edip, keypine soğan doguryan yeremişidi. Ödüňi formada haklap, barmaklaryna her şeýni türgünleşik berip durmak üçin bir-iki ýoldaş tapylmaly. Olam diline berkişi, öz goraýynda işleýän adam bolaýsady. Ahyry Tofik öz şofýory Hemran saýlap tutdy. Tofik üçin Hemra bilen oýnanyň şagy bilen oýnanýarly. Heýmunyň küýü köçedini, belli mülkli bu oýuna gönükdirip bolmazmy ka diýen niýet bilen käte ol bilgeçden uturulýardy. Bu tapara moşa etdi. Vah. Sena ýükdelip barýan ony näme tutdyň? 34 manat diýip Hemra tägin men jogap berdi de dylym etdi. Ay onuň bir pul barmy? Büýüm az pul läle. 2 tegelek gadanymy isleýärmi? Näçe? 2 tegelek. Tofik on gözleriň içine seretdi. 2000 diýär o. O nädip? O ýene diýärmi? Näme Yerewanyň salkynja kowadyny taşlap, siziň şu tamdyryň şiýal şöýrüňizde seňle oýun etmek gerinde diýärmi? Pankelle. 2000'i isleýärmi ýa ýok? Maňa näçe jogap ber. İslemeseň bar gitde ýat. Men 2000 bersem, tant edip geljek şofýor taparyn. Bolýa. Onda gulak as. Gün ýaşar ýaşmanyň öňün çädi. Ul ýoldan epesli daşlykdy. 2 sany beren kum depeniň aralygyna Hemra maşyny taklady. Kapogyny galdyryp bir sapar aýrandy. Motoryň o ýer bir ýerini sokjuran boldy. Udokdan hereden adamyň gumyň ortasyna maşyny bodurup, ýaryp kögresi motoryň üstüne egilip duran şofýory gaýpy geljekdi. Üstünden öteýüçi maşyn gelerdi diýsen, Hemraň bu duran ýeri ýolum däldi. Ol elini eski atyp berip kabina girdi. Bejermekden tamasy gaçyp, hemme zatdan elüden adam ýaly gözlerini ýumdy. Şo butnaman oturuşuna da az-maz ymyzgany. Gözlerini açanna iňirik garalypdy. Ol howlukman kabinadan düşdi. Gerinjirep ýüzlerini okulaşdyrdy. Ukudan ýagyş açylyp, eýýän gün uzyň öz hiýinlerine ıssydan gorkup ýatan mörmöjekler şenni daş çykanny. Hatda 2 adım aňyr ýanyna bir gara tomdoň gidip barýanny. Suwluganyň ýügürüp geçenini görüp galdy. Ýene-de maşynyň töwereginiň aýlandy. Udokdaky depeleriň aňyrtyndaky uly ýoldan geçip barýan maşynlaryň ışıklary görünmesedi. Garankyny şalaja ýagtylýan sudury gözüne ildi. Ol kapodyny ýapyp kabina minidi, aşaryn towlanyna maşyna otlandy. Hemra uly ýola waka sürüp ugrady. Tofigyň buýran ýumşunyň 2 ýerine ýetirildi. Onuň birincisi, işiň ahyryna sklada barp maşyny, on hali 3 top daşar ýut linoleumi, bankal renkleri, 2 boşka spirdi, gara naklanyňda görkezlen haritlar ýüklemeli. Yükledi. İkincisi, şähere hem uly ýola ýetmän gumyň içinde hamana maşyn bodurun ýaly. Garangy düşýänçe garaşmaly, garaşdy. Has howply indi ýöňdi. Ola garanka dulanyp şu haritlary bellerini öýde düşürmeli. Hemra şäher ýetmän epesli ýügürm etmeli boldy. Ýagny gaýyň durulgysynyň üstüne geçmeliler. Ol onuň başardy. Tofigyň diýen köçedini tapdy. Anhada goýok dergödeli jaý. O dergödäniň agdyna ýetenkirle berenne hamana ýüňden belleşen ýaly dergöde darka ikterpildi. Ol sägin men howlyň içine girip togtady. Ýöňe kabinadan düşmäke, eýem dergöde ýapyldy.
Üç adam tetüýünlerini çıkarman, amana kemra olary, seslerini tanap, sonra satjak ýaly. Üstü birden yapylgy zillen haritler düşürmäge başladylar. Linoleumyň iň soňky topy, howlyň aňarsyna bir ýerde ýakydylan soň dergözi ýene açyldy. Hemra maşyny gyýyna bastyryp ýene ýoly düşdi. Basarly howludan daşlaşdygyça Hemraň ýüregi ynjaldy. Haýdyr bir aýdymyna göwünü küýsäp transistoryň garazyny robotuny togrady. Şeperi ösüň aýdym aýdy. Şäherden gaýynyň postunyny geçen soň oň ýüregi hatam ynjaldy. Inni ýekeze zat. Olam helki ýükü allym diýip towy ogul çekdirmeli. Onam Hemra barınmadyna çekdiler. İngiliz feudal firmalarynyň biriniň wekili John Whitenik Leningrada girip aynalary Aleksandr III-ňiň äpet ýadyýarlygyna bakyp duran mehmanhananyň lüksyny ýerleşdi. Otogyň tämirligi ak gar ýary prastinler, entek ellegmelik sütügi ýumşak platensiyalar, teredende ýüdüň görnýän mebelleri, arasylykdan ýaňa aynasynyň barlygy ýoklugy bildirmeýän epişgeler onuň keypini has göterdi. Enşeme günläp sarlanşak ýaly ýüren akýanyň gämisi bilen 20 ýyl gaýrylykdan soňra öz eri topragyny Leningradyň portuny gelip duranmadyna ine şonu Jonuň göwün guşy aratmany pelpellep galypdy. Ol aýna gapyny açyp balkona çykdy. Hol aşagdaky şagy oýunjagyny meňzeýän maşinalaryň bir täýin gugurlusyny, trotuardaky otly söpi ýaly adamlara, ýadygarlygy, kirkimersiz ýapraklary ýalpylaýan baglara hyn edip durdy. Aýdyna gürlü. Ol otogyna girip, wannanyň gylgynja suwuny epesli ýatdy. Onyňky süňünde ýadawlykdan namşan galmady. Soňra restoranyň naharlanyp, otogyna da 2-3 gap şokolat bilen 5 şüşe ermen konýagyny getirdi. Olary halazilnikde ýerleşdirip, telefon kitabyny eline aldy. Şah harpyny gözläp urdy. Şamraev familýaly gat köpekeni. John altyn perolu ruskosynyň olaryň üstünde gezdirip teletin daşly bırakmadyny Şamraev D.M. diýen familýalaryň on mersiň telefonlaryny ýazyp bolan soň bloknotyny ruskosyny ýüzüne tarap taşykdy. Ol diňlärler gorkusy bilen otogdan telefony gelmedi. Mehmanhanadan 10 çoklu wagtda bolmadyk telefon budkasyna girip bloknotyny açdy-da bir ujundan Şamraev familýalary jaň edy urady. 4 familýadan geçip 5-nji gözleýän adamsyň üstüne düşdi. Bağışlarsyňyz. Maňa Denis Mihailoviç zerur gerekdi. Ol howlukman gürledi. Ony soraýan kim diýip diýen maşgaran mahmul ýartyleşdirdi. John White'nik. Kapitan Şamraev reisi ol ýene-de 10 günden gaýdyp geler. Siz on gaýdy Stella Denis'e onamy? Hawa, siz meni näden tanıýaňyz? Men siziň suratyňyzy kakaňyzyň kaýutadyny görüpdim. Bir ýaşy türüne düşüpsiňiz. Ha? İkiňizden şadýan. Hawa, şeýle suratymyz bolmaly. Siz kakamyň gämisinde haçan görüpdiňiz? Beýik Britaniýada, Londonda. Stella Denis'e onu. Men şo bile suraty düşen ýigdiňiz hakda bir zat soramak özüm gat berýär. Soraň başy üstüne. Ýok, telefonu däl. Onu ýegelin. Biz Vasilyev adasynda ýaşaýar. Näme diýseňizler, Stella, gowy şäherde uşaýalyň. Bolýa-da, häzir sagat 4. Onu ýene-de 2 sagatdan mis atlyň ýadygarlygynyň ýanyna baraýyn. Bolýa-da bolun garaşýan. Ýaşy. White'nin göni mehmanhana dolunat gelmedi. Mümkinçilik düren wagty. Şähere adamlar hyn etmeli. Şadyan ýüzleri gördügçe ol özüniň gamlananyny duýanokdy. Adamlar ýüzüni ýokary tutsa, ol başyny aşağı salyp göz astynyň olar hyndaýady. Gülüşýänlere näme üçindir içinden gahar gelýärdi. Belki bu aýraçylyk azabynyň görkezýän görgüsüdür. Belki de özüniň oraň ataryny bir şähere şäherlik bolup bilmeýän üçin görülmezçiligiň, iç ýangynlygyň alamatydyr. Ol bir goja kişiden mithatlynyň salgyny alyp, Neva derýasyna tarap urady. Ýadygarlygy ýetip ony töwerek taşynyň syýrlady. Ol munyň keşbini kinolarda da, suratlarda da uruşdan ýöň hut bu topragy şäherlikde görüpdi. Ony ýene-de gussa gaplap aldy. Boyu bir gez petelen ýary bolup Neva tarap seretdi. Temza ýadyna düşdi. Goja Neva ondan 10 esse arasady. Şu halat bulutdan çykan günji ýyklap seredenne, onun gyralarynyň granit taşlary ýüzüne ýylgyryp üstüne ulýalymy dedi. Ýene-de gussa batdy.
Ol ýadygarlygyň granitden ýasalan düýbüne tersegini goýup, suwa seretmesini dowam etdi. Özüniň ýürek howsalasyny näçe basmarlajak bolsa da oňa şäre tapmady. Indi ol Stella bilen duşmaga da çekinýärdi. Öz sustunyň onun basyljagynyň, gyzyň bir zat aňjygynyň ähtiýaty edýärdi. Sergey öz daýsynyň dönüklüğünden habarly mı ka? Eger şeýle bolsa, ol bu gyzy duýdurun bolmagy mümkin. Birkim habarsyzdyr. Ingowy toslama oturmaly. Men onuň Abdulla Sabirowyň haýyşyny, targydyny ýerine ýetirýän John White'nyň özüniň Abdulla adyny, Sergeýiň daýsynyň dilini tapdyrmaka beýle dursun. Şu höde oýatmalylar. Ýogam bu gyzyl komsomolry önam bolmaz. Alagada telefon edäseler, şo wagt ýygnarlar. Ol aňyrda ýaňy anama giripdi. Onuň işleýän fabrika öz-özüni ödemän soň, hojaýyny işgärleriniň ýartyna barma gure dergeden urkypdy. White'nyň dadyna gaýyn ýetäýdi. Häzir ol onu muny görüp pully üpsün edip zordan saýgyly urhat beripdi. Ol Stellany uzakdan şen bilen tanady. Sar saçlary oň boýuny hasam uýun edip görkezýärdi. Ol başyny dik tutup, köşüniň ökçüýüne arasy asfaltda tırkylladyp ýadygarlygy görülýär. Plaşynyň ýakadyny ýokary götürüp, uýun bagly kiçijik suwun kozuny eginden atypdyr. White'inge yaranda, onuň ne dodoklaryny, ne de gabak durýudyny, tebigatyň renkiniň başga zat ýokdy. Öz ýegeniniň gysaýlap bilişine Abdullaň göwüni ýetdi. Hatda azyk görüpli emetdi. Gyz hiç tadı ünsvermän diňe ýadygarlygy terediýän şekilde azyk täginni. Oňa şenni John White'nyň şlyapanyny ýerine alyp salaja baş egdi. Salam Stella. Gyz şu sekundda onu başdan aýak tyýyndap çykdy. Salam White'nyň diýip bir adım öňe süýjüp durdy. Gyz ýylgyrmadam, ýürkeş bilen ýetmedi. White'nyň sag elindäki ýüpek elligi çykarylgan bolsa, elinem uzatmady. Bu zatlaryň hemmesini White'nyň öz ýanyndan talihatlylygyň, edepbilligiň bir görnüşi diýip bellädi. Günkä görünüp kätede bölek bulutlaryň aňartyny dulanýar. Görünü halaty, onuň şuwlasy Nivanyň kiçijik tolkunlarynyň gerişine kümüş öwüşgünni tepeleýär. Granit taşlaryň ýüzi ýalpyllaýar. Asman owadan gelnemeňdi. Bulutlara dulansa, hem bu zat üýtgüýär. Ýüzi gamaşan adamyň kameňdäp agraslanýar. Gemili geldiňmi diýip Stella howaý sorady. White'nyň munuň ýürekden hoşamaýlyk bilen berilen sowallarlygyny, ýöne dil uzundan aýdylyp goýberläýäniň duýdy. Sag bolun, hawa diýen boldy. Men sizi tanamam, siz kim bolsuňuz? O ýigit barada näme soramakçy, men diňleýän. Elbetde. White'nyň gyýdyň beren birden sowallaryna arzylamaly üçin az kim wagt utşak boldy. Her ki aýdyşym ýaly. Adym John, familiýam White'nyň. Özüm Londondan. Söwde firmasynyň wekili. Men gaýnyma Fleming diýerler. O Londonda söwde gämilerine hyzmat edýäniň ýol başçysy. Ýagny siz aýdylyşy ýaly naçalnygy. Bir tapar oň bilen Baltika gämisine barmaklyk maňa meýesser etdi. Ene şonu Denis Mihailoviçiň kaýutodyny sizin suratyňyzy gördüm, şo ýigit bilen. Sizin kakaňyz onuň Nikolay Sergeýewiç Guselnikiň ogullugyny aýtdy. Düşünükli hawa, diýip Stella White'nyň bilen ýoşudan Nivanyň kenaryny ýürep barýardy. Siz Sergey hakda bir da soramakçy bolduňyzmy? Gösgöni iş meselesine geçişi. Hawa, o Sergey Guselnikow size öz daýsynyň bardygyny aýdypmydy diýdem görün. Abdullaň ýüregi towtap gyzyň jogabyna diň salýany ýaly boldy. Hawa, onuň daýsy Abdullah frontda ýok bolupdyr. Inna Abdullah gürs urýan ýüregi gursagyny ýaryp çykajak bolýardy. Ol Nivanyň suwuny seredip Abdullah diýri. Stella diýip pişirdi. O näme hildiýri? Onu näme üçin ýurduna gelmändir? Ol uruşda ýetir düşüpdir. Yetirlikden gaçypdyr, ýene tutupdyrlar. Onsoň Angliýa geçipdir, öýlenipdir. Şagalary bar, şeýle. Onu näme hatam ýazmandyr? Mene hiç taýda düşemek. Onu şonuny bilemek. White'nyk eginlerini gysdy. Ýüreginiň barha şalt urýanyny aňyp, gyýyp ýere bakyp barýaka, penjeginiň içinden şep gursogyny sypalap ony köşeşdirýän ýaly boldy.
Men bir zada düşünmek. Stella ayak çekdi. Siz kakamın kayutasını bolupsyňyz şeýlemi? Surat görüpsiňiz. Bu orta Abdullah nire geldi. O suratı görmese, zat etmese. Bir de düşmedi ya näme var. Abdullah men zany aljak dostum. O maňa başdan geçirenlerini müň gezek gurrun beripdi. Özüniň Roziya diýen aýallygynyň bardygyny. Şoň bilen öz komandiri Nikolay Sergeyevich Guselnikowyň söýüşýän aýdyp taýary. Ondan men sizin kakaňyzdan oğlunyň kakasy kim diýip soradym. Olam Nikolay Sergeyevich Guselnikov diýdi. Men Lyoçukmy diýdim, olam hawa diýdi. Ene menem muny Abdullah gurrun berdim diýmek, şo ýigit oň ýegeni bolmaly. Bir ýerde kelle agyrda iş ýok. Fantastik kino görünýär. Hawa ondan iýdi. Ýa-da men oňa saýuwda gidýänim aýtdym. Olam sizin üstüňiz bilen Sergey tapmagymy, hemmesini gurrun görmegimi öýdüren sorady. Sergey bir ýerden uzakda ýaşaýar. Türkmenistanyna. O ýerde Garawum kanalyny gurýarlar. 3 gün mundan odal onuň hatamallym näme diýip ýadyar. Howa assynyş, ýöne dostlaryna asnaşypdyr. Işi göwünde ýaraýar. Näme kardeşliğe? Bir ton güýýär. Näme diýdiňiz? Bir ton şy. He, näme? Ýok, ýöne soraýdym. Stella, men dostumyň sargydyny ýerine ýetirdim gelýär. 10 gün nikahym gelenok. Sergey bir günlük şöýlik şagyryp bolmadymka? Özüň ötägidin. İlki aşky bardy. Soňra mara samolyot ekidi. Ondan han hoda maşinly jabaraýmaly. O ýerde de 4-nji şastakda ýaşlan ýatakanasyna ýaşaýar. Näme diýseňiz läň Stella? Maňa diňe Leningrad ruhsat berilen. O ýere gitmek üçin bir ýurt ruhsat almaly. Bir topar dokument doldurmaly. Gara bizatlary dödýän şaňym ipekli gün geçecek. Üstüne de. Men işim başımdan agdyk. Hin gowy oň özüni şagyraýaly. Hem ikiňi bir-biriňiz görürsiňiz. Ýol kireni gaýgetmäň. Ony öz boýnuma alýan. Ha, bolýar diými Stella? Bir gaýrat edin. Telegrammazyk beriň, bir günlük gelip gidiberdim. Hem ikiňiz bir-biriňiz görürsiňiz diýen gurrun. Stella gulagyny ýakmandyrmady. 2 günlük gelip gideni näme bolýar? Bolýar habar edäýärin. Sag bolun Stella. Ähli işim bir ýanydy, şu da bir ýany. Dostumyň öňüne ýüzi gara bolaryn öýdüp berdim. Ol lokan ýigit çykandyrlar. Gelenini görürsiň senariýaly. Onuň gowy ýigidi dünýede tapmardyňyz. Mehmanhanaň otogyndaky telefon zıngyrdy. Ýürek hemme zat öňünden duýýar. Olanyň hut şodugyny bilip dem almaty bir wada ketildi. Iki bökünde turup kanalyp sakawlady. Jan Voytyn. Men Sergey Guselnikov. Janyň turup götürüp duran gulagyna ýoğun tedeşdirdi. Ol bitete 4 gün näp garaşypdy. Şo 4 günüň her günü bir ýyla, her sagada bir aý dönüpdi. Geceler düşünde telefon zıngırdap, enişe mesapar uykudan uyanıpdy. Sanjy sekund Sergeýiň gulagyna adamynky däl, äpet haýwanyň myşyllasyna meňdeşdirip durdy. O bolsa, Vaytynyk näme diýerkä diýip sabyrlyk güle garaşdy. Ahir olar duşşugy mehmanhanada belleşdiler. Başga ýerde ilkinji gedek Vaytynyk duşşugy biljek däl. Ol bu gedek duşşukdan gaty gorkýady. Gejegler nöýdýärdi. Gözden ýaşyň erksiz akmagy mümkin. Ondan hemme zat bulaşar. Sebäbi Sergey onuň Abdullah adyny bilen o ahyry. Olany frontda ýogurlyga taplaýar. İlkinji duşşuk. Öz mehriban toprağında, onu da öz ýegeniň, öňkü komandiriň perdendi bilen nähil bolarka? Abdullah, John White'nyk özüni dürsemek üçin 100 gram konyak gönderdi. Sonra stolyň üstüne göýgenim şokolad konyak goýuşdurdy. Gapy kakyldy. Abdullah işe ýönelip girin dedi. Gap açyldy. Nikolay Guselnikowyň göwresi peýda boldy. Abdullah'ın ýüregine gyzgyn iňňäň tikezi sümp gitdi. Girin. Kakasynyň diýeri ödi. Guzoklasam-mı? Gözlem çeýgizar ýa. Mert bol Abdullah. Sen ýöňkü şturman mert bol. Samolyot segoş kursuny eňdi. Salam. Aşamgy haýyrly diýip Abdullah askanda seslendi. Emma ýüz keşbini Roziya şaly medýan ýerlerde bar. Olar
Daý ýegen az salym bir-birine seredişip durdular. Abdullah Ejid utanjaň oglany görer nöýdipdi. Emma ýigit çykan ýegenini görüp hasam gowandy. Gelin geçin. Sergey Uludağ'ı görüp hemme da başına atıp görkezdi. Atlışna toğunu var Mr. White'ın. White'ın stol görkezdi. Kresla geçin. Men içim ok Mr. Azıcık. Sizden näme diýilýär? Simvolişeski. Bağışlaň stoluňyz garybrak. Restorana barsagam uyur kalmagal sağ. Ana Londona barsaňyz şuň ýaly. O başa marmon şomolup görkezdi. Yer taparsy. Maňa siziň Londonyňyzda näme? Şeýle. Häki mihmançylygy. Näme daýym görüň gelen okmy? Ýene de olaň görüşleri bir-birine katataşdy. Bir ýaş usonaklap durun. Hiç şeýle hilesiz. Beýlekde kütelişen köp görün, köp bilmişirek. Abdullah kanyaklary iki rüýumka bölüşdirdi. Duşşu üçin. Bolýa. Ol kanyagy ýöne dodogyny degirdi. Abdullah ahyryna çenişdi. Bu tapar agzy hiç şeýle tagam duýmady. Ol akçy ýaglyk bilen dodogyny syryp oňaýdy. Mister, kanyak beýlişirine wagtyr azyjykdan içilýär. Abdullah heder edip güldü. Näme bolýaňyz? Senin açyk göwrüň üçin. Dogry zady adamy güdüne aýdýaň. O ýene de özüne kanyak goýdy. Senki dogry, serýoza. Endi men senin daýyň hakda gurrun bereýin gulak as. Onuň gurruny gatylyga çekdi. Özüniň başdan geçirenleriniň hemmesini jikmejik aýdyp berdi. Hiç zat ýaşyrmady, gizlemedi, busmady. Onky diňe bir ýatlamada bolmady. Öwüt netihat şekilli baştan geçirmelen hikaýet idi. Ol gurruň arasynda käte turýardy. Eýlek-beýlek ýürýärdi. Ýene de 2-3 mertebe kanyak içdi. Abdullah hiç zady gizlemedi. Diňe bir zat aýtmakdan çekindi. O da lagerde satan 3-4 adamydy. Onu ýegenine aýtmaga dili barmady. Sergey onuň gurrunyň arasynyň hiç ýerini bölmedi, diňledi. Ýer agaran taşlaryny, azyjyk arkasynyň hök görünini ýady göllerini synlady. Ol ýene bir zady geňaldy. White'nyň başyny salyp aşakdan ýokary seretmedi, ejesiniň gylygyny ýatlatdy. Oňam şeýle garaýşy bardy. White'nyň sözüni uturdy. Sergey sowal berdi. Mr. White'nyň, men daýym uruş uturandan soň näme üçin gaýdyp gelmedi? Gorkdy. Basarlar öýtdi. Erkine buyurup bilmedi. Basarlyny näme? Çykardy, işläp günäsini gördü. Her adamyň bir hili yaradylışy, guruluşy, häsiýeti bolýar. Sen daýyň şo gaýdyp gelenleň arasynda bolmandyr. Onuň bir pikirjigi, planjygy bagdyrdy. Abdullah ýene de bir rüýumkan başyna çekdi. Siz näme beýle köpüşýäňiz? Indi näme bolsa şo bolsun diýip Abdullah tatarça geplep goýberen duýmany aldy. Birdenem aýňarly da aýdana urulsa sorady. Sen näme diýdin, ha? Sergey tatarça jogap berdi. Abdullah daýy. Maňa diýjem tatarça öwredipdi. Ha? On guloklar şaňlap gitdi. Ol ömrüne ilkinji tapar daýy sözüni eşdipdi. Onu da hakyky öz ýegeninden. Ol agzarna çyp barzat diýýärdi. Emma ýanyna oturup oň diýýänlerine Sergeýem düşünüp bilen okdy. Öňkü şturman leytenant Abdullah Sabirow häzir Söwda firmasynyň peýdakeşi, gapsy pullan doly John White'nyň maňlaýyny storuň gyrasyna goýup, iki elden ýüzüni tutup, garawumly ýaş işçiň öňünde möňürip aglaýardy. Käte, şar taşlaryny ütöre getirip penjerelýärdi. Sergeýiň bedeni jümşülläp gitdi. Abdullah daýy, betmeseňizden. Gorkullusynyň arasynda ýegeniniň köşüşdirmesini eşdip, oň beter agy tutdy. Aglamasam ýarylyp barýan. Serýoza. Ol ýene de bir salym içine tygman aglady. Soňra sanraýan eller bilen sigaret otlanyp iki gaýra ýydyna sordy. Ýydynyň rüýumkany doldurup kanýa götüren soň azyjyk özüne gelen ýaly boldy. On gözleriň içi gapgydyrly. Inni ýegenlerini kakman setini çykarman ýöne boýur ýaş dökýärdi. Hani ýegen? Inni sen gurrun ber. Yegenim gurrun berip başlady. Inni Abdullah Roziýadan, Nikolaýdan başga Kerim oğul nazar hakdy. Ninanyň başyna düşenlerini eşitdi.
Sergeýiň kanally nazar bilen işleýänini, bir uçuruşa taýýarlanýanyny, Stella bolan söýgüsini gara himmetini aýdyp berdi. Demek Stella gelinligiň dädip o ýerinden turdy. Hawa söýýän daýy. Abdullah şifanyr açyp, gara diplomatyň içinden bir zadarlydy Sergeýiň ýanyna geldi. Ine, men toýa goşşak paýym. 20.000 manat dip ol, 2 paska puluň öňüne goýdy. Sergeý ýerinden turdy. Emma pul ýerinde tutmady. Näme dursun serýozy? Ýok, maňa pul gerek däl dip ol, oýlanyp ýetli duran soň dillenni. Näme üçin? Şo ýogdumam o pulun bir paskasyny alyp, oň üstünden sanaşdyryp çekdi. Siz ýola törejek diýipsiňiz. Ene 200'ün aldım. 5 sırı. Peydakeşler hataplı dost udağı gider diýerler. Sizem sögüden peydakeşi dämi? Abdullah sarazy gülümsüredi. Ýa-da köprek ödürlemkem. Nädemde pulalarka? Sergey 200 manat jüýüne talyp, garan pullaryň öňüne tüýşürdi. Serýozy. Sen maňa gulak goý. Geline sowgat etmeliň diýip bar ahyry. Bimen içimden ediyen pikirimi nirden bildik ha? Belkim goğuza şaytep alarız. Sergey yüzünü ketede udu. Men şaytepten başım çıkmaya. Onu men özüm oňaryn. Erter komisyon magazin raýlanaly. Belki nasy zabırdat taparız. Sergey geplemedi. Abdullah onun 2 gündüdügünü, ırlıp barýanyny goşan duydu. Stella gaty begener. Onu men ertireçen oýlanaýyn. O näme üçin? Stella geňeşekmi? Ýok, sowgady duýman kaberten täsirli bolýar. Dost sowraý diýen serýozy. Bolýar ýöne gowy oýlan. John White'in şaýtepden madal başlyk ýady. Olaryň uruşdan öňki Abdullah kady. Taňyrça sabryň ogly kady başlyk ýady. Sergey işligi şar gara barhatly gapyrjagy açanna. Oň üçin brilliant gaşdyrly urdap duran ýüdükdir gulak kalka gödördi şen Stella. Edip işini çekdi. Bir sowgat saňa. Stella gapyrjak alyp otuğunulgady. Salymdan ak bedeniň üstünden geýen uzun gara pambar köýnekli. Gulagy elili urdap duran brilliantly gyz Sergey görnünni. Olam edip işini çekdi. İkidem gülüşdiler. Gara pambardan çykyp gaýdýan ak gollaryň gamyş barmaklaryna tylla sar saçlaryň arasyndaky brilliantlar. Allah gödellük bilen bät edýän ýaly. Stella uzun aýnaň öňünde durup, öz owadanlygyny öz aşyk bolany meňdäp Sergu boýuna syn etdi. Onuň kaddy kamatyna merul bolan Sergey, ýa-da Abdullah da aýtynam, komisyon magazynyna goýulyp gaýdyran 20.000 manat ýatdan çykarypdy. Aýnaň öňünde eýletine öwürlüp näde edip duran Stella onuň sorady. Serýozy, bu zatlar näçe manat? Sergey ýylgyryp jogap berdi. Nazar maňa türkmenleriň bir nakylyny öwretdi. Olar üzümüni iýde bagyn soramy diýerler. Bu nakyl görün aýda-aýda. Bizde bolsa firmanyň syry diýilýär. Kimin firmasynyň? John White'niňmi ýa-da Londondaky daýynkymy? Bolýar Stella hemmetini çiğitlen ýaly gurrun bererin. Ýöne ýör gederince çykaly. Şu gece garawmy uçmaly ahry. Sanyzy fagadym galdy. Olar gol tutujup Nivanyň gyrasyndan köprä tarap ýöneldiler. Sergey gurrun berýärdi. Köprüni ýarpyla berini ol hemmetini aýdyp oturdy. Stella aýak çekdi. Sergey, sen bu zatlary ýöň bilýärmidin? Men ýerden bilen. Maňa frontda ýogaly diýdiler, şoňa donanyp ýörün. Men onu ilk göremde sen daýyňdy öýtdim. Ikiňiziň meňdeşiňiz bar. Onda menem peydakeş bolarna diýip Sergey ýylgyrdy. Hany aýdanyna peydakeş. Bulan bagaty näçe? 20.000. Abdullah daýyň töledimi? Edem näme? Şonça puly men nerden tapaýyn? Bir men saňa sowgadym. Stella aşağı doduğun çalıcı işlep, yüzüğü barmağından ayırdı. Sonra saçlarını ýyda terpip gulak karkasyny ýazdyrdy. Näme şek bolýan Stella? Maňa dönüň sowgady der kardal. Sen Abdullah daýyň sen kakaňa, nazaryň kakasyna. Watany dönüp gelipdir, düşdüňmi? Senem ondan pul alýan, meni izin eltip ber. Men oň ýanyna barman. Ýürünni bile baraly. Onu da barjak del. Barmazmyň? Barman. Al barmadan. Stella ýüdügi gulak halkany beýik köprüniň üstünden goýak suwa oklap goýberdi.
Olar tolkunlary ýetýänçe howada lowurdaşyp, soňam çümüp zymzyýat tuldy. Sterle hyrra ödüne urup, gat-gat ýörep gitdi. Sergey oň ýygynyň bir ätlep, ýene-de towtady. Azajyk durdy-da, olum beýlek tarapy urudy. Newanyň tolkunlarynyň gelişleri, ýanky habar bir-birine buýşlaýan ýaly ýelip-de ýelip boluşdylar. Ýary gijek olylapdy. Ýegenne gymmat bahal sowgat alyp beren Abdulla zar piýanyny. Telefon zıngırdady. Ol entment bolup zordan trubkany götürdü. Alo, Mr. John White'nikmi? Hawa bitenmi? Serioja nireden? Aeroportdan. Uçýaňmy? Eýemin mäge çagyrýarlar. Men sizden sowgada pul alyp samsykly gelipdir. Näme? Stella yaramadymy? Abdullahyň ýüregi bir zada syp awap gitdi. O sowgady Newaň işini oklady. Näme? 20.000 soklap o näme dälimi? Mr. White'nik. Abdullah aýdym. Mundan beýlep o ýegennem dogonnym gara şu ýernem ýatdan çykardym. Serioja saklan, serioja. Vaytenik näçe gyýgyrsa-da, Sergey ýem trubkany ornuny goýupdy. Ondan tir-tirden guk sesden başga zat eşdirilmok. Ol trubkany elinden gaçyrdy. Onuň burun şnurunyň arasy sozulup, stoluň gıratyna hallan atyp duruşuna guk-guklaýady. Onuň ýüreginiň iň soňky damary üzürini ýaly boldy. Dek düýnem ol tirtirläp duran ýaly. Inni bütün töwerek tüm garanka berildi. Ýoňky soňky umyt arzuwlary boş, garanky dünýä göçüp gidene döndü. O bir ýerde ne tawşalan işi bitirdi, ne de öz işini. Pullar burada harc etdi. Nire, näme? Newanyň düýbüne zyňyla diýmelimi? Bu soruň öňünde näme jogap bermeli? Ol kanyakly şüşäniň bokurdagyndan gulkullady biçmäge başlady. Demi utorup erninin akyansa içti. Inni otoğun içine 2 zat hallan atýady. Biri ayak üstüne durup bilmeyen Abdullah John White'nik. İkincisi, stolun gıratının sallanıp duran telefon trubkası. Birinciden sesini çıkan oktu. Zanı yok, boş gögredi. İkincisi zanlı de kuk sesi vardı. Ol şüşäniň düýbüne galanny ýene de başyna çekdi. Emma içeni burnunun gelip üsküle tuttu. Ol şüşäni başyna aýlap ýer urdy. Emma ýumşak hala düşen şüşe döwülmedi. Abdullah John White'nik balkonyň gapysyny zordan açyp taşykdy. İçeri şifňäp ýagýan ýagyşyň eýti kursa vurdy. Töwerek garankydy. Diň aşagda kidijik ışıklar görünýärdi. Abdullah'nın baş aylanny. Durun yer saýkanýady. Ol özüni bomboloji samolýotyň kabinasyna oturna meňdeş duýdy. Gözleriniň öňü sar tegmirlen oldy. Samolyot ýanýady. Balkonyň gapysynyň sar tutuzy ýelden göýürilip onuň gözlerine açylan paraşut bolup göründü. Şu halat gulagyna da komandir Guselnikowyň buýrugy ýanglandy. Ekipaj, Kerim, Abdullah özüňde oklaň. Yes, komandir. Abdullah balkonyň gyrasyndan zordan bir ýagyny. Ondan ýarty gurasyny aşyrdy. Soňra da öz agramyna hol aşakda ışıklary tarap Hermangallak gaýtdy. Otoň içine girýän ýel stoluň üstüne kagıldary şaşyrypdy. Diýwar sagadanyň dili ýaly kenidem trubka hallana tutturdy. Ondan çykýan guk sesi boldy. Galagoply habary efire goýberýän ýaly. Hanhuda dördülýän Emir deňiziň guruluşy tamamlanyp barýady. Bu nerte aňarsyny wärsine göz etmeýän şoň oýu Amderýan melet huwy beriljekdi. 2 ay mundan odul suutdan nazar aklyny hatyn alypdy. Bugun saat 6-da boldy, kamsmol ýygynagydy. Onuň bir meselesi nazar kamsmol hataryna götermek hakdady. Onu da ikinci tapar. Geçirek klubyň içi ýaşlardan doludy. Nazar tanaýanmady, tanamayan. Oň näme üçin ikinji gezek alynýanyny bilýänmadi, bilmeýänmadi. Daşgulokdan eşdenmadi, içgindinlenem. O ýere bak oturdy. Birden Kabirniň Atabegow, "Hani ýeriňizden turuň" diýen tezini eşitdi. Başyny galdyrdy. Prezidiumyň ortasyna dik duran ýigide göz düşdi. Zalyň içine suw sepelini ýardım dyrsyk boldy. Ol ýerinden turdy. "Hanyny başdan geçireniniz gurrun beriň."
Oňa ýüzlerçe göz terediýärdi. O bolda hiç kimi gören okdy. Hiç kimin tetine meşden okdy. Eşler ýaly bir adamdan tedemskan okdy. Hatda ol öz tetine meşden okdy. Özük barına degişli bolan wakalan hemmesini ýaşyr ýuşurda gurrun berýärdi. Ine. Ol elip şakly Ninanyň mazarynyň ýanyna. Iň soňky sapar hoşdoşgy geldi. Soňra türüme. Zalla bir gyzyň janysyz şerkin tezi çykdy. O goýdy kellün ýüzüni tutup aglap çykyp gitdi. Hemmer oňa tarap öwürleşip gözlerini uğratdylar. Gurrun dowam etdi. Ahir nazar. Ene häzirem siziň araňyzda işläp ýörnýidi. Uludun demin aldy. Ol gysga wagtda geçiren bir ýaş täleýiniň gowgaly tagypylaryny ýene bir sapar agtyryp çykan ýaly boldy. Malades. Sag bol ýigit. Erkek adam diýip zarlan bir gyzyň tezi çykdy. Geplemäge högözökler köpdü. Söz berip başladylar. Ine bir gyz ýerinden turdy-da, çalt-çalt ýörep öňe çykdy. Ol ellerini okulap bir zatlar diýjek bolýardy. Iň soňundan hiç zat aýdyp bilmän nazaryň ýanyna bartdy, erini tutdy. Öňe de kanagatlanman garda guzoklap ýangyna owşady. Soňam bir elden maňraýyny tutup öz ýerine geçip oturdy. Dağlan çykan güpürdüli el çarpışma, onuň sessiz çykyşynyň gollanmasynyň alamatydy. Nazaryň süňňi ýuwaş-ýuwaşdan ýeňläp, maňraýynyň çekkezine tartylayan damary ýuwaşça gurmaga başlady. Çykyp gepleýänler köpdü. Ahiri ýygyna başlyklyk edýän geplemeni goýborsun etсе kalaty bir adam ýyzdan goýurdy. Ýollaş, men oblys polkomyň wekili. Mümkin bolsa iki agaz söz berin. Oňa söz berilende, oň ýanyna oturan erkek adam bilen aýal ýene-de bir gyzaga terkeşip öňe çykdylar. Gyzagadyň guzogy güllen doludy. Nazar ony saçlaryndan tanady. Biz şu ýygynyň bolýanlygyny oblys komsomol guramasyndan eşitip ýörüte geldik. Soňra ol nazaryň şu jagaz gyýy suwdan halas edişini ýene-de köp zatlar gurrun berdi. Soňra nazara suwda halas edijiniň medalyny gowşurdy. Gyzaga guzogyna gülleri gowşuranyny nazar mert durup bilmedi. Gözlerine bir yalas ýaş aýlandy. Zal dik durup el sarpdy. Nazar Atabegow ýeka gyzyň komsomoly göterildi. Bir gün nazar Hemranyň ýüzüni ýasgy berip korkullap, aglap ýatanyň üstüne bardy. Nazar oň baş ujuny barıp durdy-da, "Hemra, saňa näme boldy?" diýdi. Hemra başyny galdyrmady, ýöne aglamasynam kesmedi. Aýda ahyry, şofýory kukugyny aldylarmy? Hemra kellesini götürmän dilini jukkullatdy. "Ona näme? Öýüňizden nak ýerbet habar geldimi? Ýene-de öýüňiz jukkullyk aýtaranmy? Başga näme?" "Pullarymı aldyrdym." "Nerede? Şu ýerdemi?" "Yo, kim aldyrdyň? Ogurlatdyňmy? Ya gaçyrdyňmy?" "Baý bo. Hani dikelle düzgülje gurrun bersene." Nazar onun iki elinden çekip kravatyny oturtdy. "Kana aýt, näme boldy?" "Kart tutturdum." "Kartda?" "Hawa. Sen karta mı oýnaýarmy?" "Aý, biraz. Aşanyň bäri." "Bir kir boldy." "Häzir näme tutturdyň?" "Müň ýarym." "Gem göräýmeli. Kim tutdy ony?" Hemra geplemedi. Tofik onuň gözüniň owadyny alypdy. "Egerde bir ýerde diriňden saptyraýsaň, janyňy jehennemi bernipdi. Şoň şuňy bildim ýady. Emma häzir Tofika da gahar gelýärdi. Owurluk zatlary kellesini etegine saryp maşyny çekýän Hemrady. Oňa berýän hak keşdigemden näme ýaly? Ýygynyň o jagadynam kartda utup alýardy. Hawun kugumyň içinde durup, elten harytlary üçin Tofik oňa 2000 wady beripdi. Bereni bolsa, müň ýarym boldy. Bugünem ony ýene ýygyna gaýtarberli. "Sen onça pul nereden aldın?" "Aýlyklarym ýygyna apdym-da." "Öýüňi diýberseň bolmadymy?" "Diýbermedim." "Ondan kim etdi olary? Aýda ahyry. Näme gorkýarmy? Aýt, gorkma. Biz saňa barmanam degirtmez." "Petrus ýan Tofik. Şos kılaçymy? Hawa. Nide onu yapýordyňyz?" "Şoň askıladyna bir otowa ana şonny ilka utup barýadym görün, soň ýyzyna utturuberdim." "Samsyk sen Hemra. Heýde kart oýnarlarmy? Düzgülrek işiň başyny tutsaň bolmaýarmy?" Nazar oýlandy. "Ne etmeli? Dostuň ary näde bolmaly? Ber pul diýip barsaň, men pul göremok" diýer. "Kart oýnany boýundan almaz. Urşup söýüşüm alyp boljak däl. Ýa-da dost üçin bir tapar eden ehtiňden dälmelimi?" Ol soňky pikiriniň üstünde durdy. "Ona näme diýsen Hemra? Men hem kömek edýän.
Aldan pulluňam gaýtaryp eliňe bereň. Ýöne bir şert bereň. Gaýdyp kart diýen dadyň grafyndan görünseň. Özüm şu elden bile bow berliyor, düşündiňmi? Düşünükli nazar. Dur ketsin. Ejemiň ak hüýdünden düşýän, gaýdy oýnamaýyn. Onda sen oňa aýt. Bir oglun bar. Pulum göşeň-göşeňdi. Kart oýnap bilýänem diýip öwünýärdi. Garadony men bilen oýnamagy rady etdi. Bolýa ýöne nazar ol zabun oýunçydyr. O sen ähli puluň jürini diker. Seni balaksy goýar. Onu görübersiz. Hemra Tofiga bir buldozer şüýüniň onuň bilen kart oýnaty gelýän aýdanny o geň galdy. Sebäbi ol beýle kart keşiň barlygyny görmärnem, eşitmärnem. Ýöne Hemra ony up arsa çykardy. Entek mektepde okuýaka oýnaýardy. Öýdüriň pulu kän, buldozerçylar kän akalýa, öýlerini diýbernok, kasta da goýunok diýişdirdi. Emma Tofik öz güýjüni ananýardy. Entek onuň utulun ýeri azazdy. Akşam ara Hemra nazary Tofikiň otugyny eltip tanış etdi. Olar bir-birini seyredişip, soňra da elleşip görüşdiler. Hemra iş bar bahana bilen gaýdarman boldy, emma nazar onu saklady. Tofikam öz ülpetiniň şaýat bolmagyna garşy çykyp durmady. Tofik eline kartlar garanyna gödýelen okdy. Nazar öz mugallymy goja Alfredi ýatlady. Ol saňa garaşdaşyň göwün ýeter ýa ilki, mudama täze karty özüň jibiňden çykar diýipdi. Şoň şeýlem nazar magazynyň ýörüýte kart satyn aldy. Olany jibiňden çykaryp gel täze kart tulyny aldy. Tofik bilen Hemran gödler sataşyp, ol nähir oýunçy diýen manyny aňlatdy. Bile täze seret, Tofik öz kartyny görkezdi. Bu onunam täze entek açylmadyk. Utýarym. Tofik öz kartlaryny beýlede goýdy. Oýun başlandy. Hemra nazaryň utuljagyna ananýardy. Entek Tofikiň ýerine ýetmek üçin ol kän sorwa sogatmaly bar. Dogrudan onuň aýdýanlary dogry bolup barýardy. Tofik ýerden utýardy. Oň özüne görünmem hasy berkedi. Belki şoň şeýle Tofik bir çüýje kanýak ortada goýdy. Näme eýem ýuwup başla berjekmisiňiz diýip nazar dillerine. Ýoksa näme? Indi puluňam guturup barýandyr. Dogrudan men soňky ýüzlük galypdyr. Ýok, maňa guýma işem ýok. Siz Hemra bilen götüriň. Tofik Hemra bilen çakışdyrdy. Nazar goja Alfrediň öwrüdenlerini ýeken ýatlaýady. Ýöne köpden bäri kart oýnaman soň barmaklar çykyşypdyr. Halipa soňa şeýle diýipdi. İlki bile garşydaşyňa syryňy bildirme. Oýul utýanyny bilip arkaýyndaşdyn. Saňa goşok oýunçy diýip düşündün. Ol eýerlidine utsa oýunyň humaryny terk hoş bolar. Ine ondan hakyky oýuna başlamaly. Gozaň diýen pilleti gelipdi. Tofik bilen Hemra ikinji ýumkanam götürdüler. Tofikiň gözleri ýyldyrap başlady. Ýerinleri bir ýerek gelen okdy. Tapdyň kim bilen oýnajagyny. Puluňa guturup barýanlar diýdim göli. Sen näme Tofik, kişiň jüýsüne puluň sanyny bilýärmi? Ýok. Iş şyklasyň jüýsü bilen işimiz ýok. Nazar jüýsünden bir san ýüzlük çykaryp stoluň üstüne goýdy. Hemmesinemi ýa bölek tapagy ýok. Daway tizrak guturul ýa ut ýa ber. Dogry. Onu ýüzlügiň bilen hoşlaşay. Tofik ýene bir ýumkany götürüp murtlaryny typalady. Nazar bir karty Tofik'e berdi. İkincisini özüne aldy. Soňra ýene birini Tofik'e öz kartlaryny açyp gördü, özüne aldy. Nazar özüne birini alyp ýerde goýan bilen ikisini açyp görkezdi. Açyk. Men konuny okudy. Tofik öňküden sesini peteldi aýtdy. Nazar iki goýjakmy diýip sorady. Goýars, näme goýman? Ýene de Nazaryň eline iki tuz bolup çykdy. Hemra bir agymlap ýerini ýerşardy gurady. Indi Tofikiň bir näme gahar geljek bolýardy. Ol ýumkodyny Hemra bilen çakışdyrman götürdi. Goja Alfrediň aýdan dogry bolsa indi nazar utmaly. Iň esasy menmenlik etmeliler. Garşydaşyňdan mudama ihtibar bolmaly, howlukmaly. Tofik 2000 manadan utdurup töwrüni heretdi. Täzece radio priýomuny okudy. Şoň oýnajakmy? Oýnaýar. Traktoryň içini eşdirini okuyun, ýöne öýde diňler. Nazaryň birden uly gepleýän ýadyna düşdi. Eger utsok diýip sözüniň ýerine goşdy. Transistor hem Nazaryň tarapyna geçdi. Ol ýene de töwrüni heretdi. Oňuldat gözüni ilmedi. Ýere bakanyna elindäki usturra goýduran iýinlik hem galyň gyzyl ýüzüne göz kaklaşdy. Barmagyny çykaryp ortada goýdy. Bu gedek Nazaryňky 20 oňkon okudy boldy. Tofikiň ýüzü gögümtül agy reňke geçdi. Indi näme aňa diýip Nazar agra sorady. Täze kostyum balagymma finiski. Men eski oýnamak. Nazar ýerinden turdy. Ertir pul taparyn.
Ertir dowam edersi diýenne nerwiden Tofigyň murty bir tarapa gyşaryp dartyp gitdi. Ýok Tofik, men ýeke tapar oýnaýan. Näçe ýyllan, 1 ýyllanmy 2-3 inni ýysasan. Düşünükli. Bagtyň şu boljany aldyň, innem gorkýanmy? Nähir düşünden şo ýyl düşün. Nazar Hemra tarapy guruldy. Ol gözlerini elek şerek edip gepe goşuluşylmän durdy. Sen muňa näme tutdurdyň? Müň ýarym. Nazar müň ýarym sanap Hemra uzatdy. Egerde ýene karty eliňde degirseň, maýyp ederin. Kamsymor dedim berýän. Ellemenem, sagul nazar. Kart diýen zat adam sanyny çykarýar. Şuň meňem iň soň koýnaýşym andysýan. Tofik, sen emeşt. Sen hakda da eşitdim, guruluşdan gidersin. Eşitmedin diýme? Özüň oýnadyň ha. Özüm dostumyň hatyrasy şuň şuň elim aldym. Kart oýnaşyň bir günüň, iki günüň işe del, sende bir sıra bar. Nazar galyn pullary ýüdügi transistor stoluň üstüne goýdy. Al bulunmam. Maňa kartdan üçin haram zat gerek değil. Tofigyň gözleri oňa terek doňup bardy. Murtunyň ýeriniň bir gapdaryny salt-salt şekilip gidýänini özüň duýany duýmany belli değil. Seni düşündüňmi Petrosyan? Tofik dumýady. Düşündüňmi ýok? Nazar gyýryp goýberdi. Düşündim diýip ol basyk ses bilen dillendi. Senem şaýat diýip nazar Hemra baka başyny atdy. Senin tek kart oýnap bilen o keniň Tofik. Göwgele bolýan. Oň şeň arryň gyňap oturma. Hemra, sen gaýtjakmy ýa dostuň köşdürmäge galjakmy? Gaýdaýyn ertirem ýerden iş. Olar tirkeşip çykyp barýar kalar. Tofik bir stoluň üstündäki zatlary seretdi. Bir de olaň ýygynyň mön türlüp garap galdy. Gize garankydy. Olar wagonlary tarap käte salaja büdüreşip barýardy. Her haýdy bir zadyň pikirini edýärdi. Nazar Hemra kömek edenine bir tarapdan begenýärdi. İkinjidenem oýnumyň ýen sözüne durmanlygynyň inkisini edýärdi. Hemra bolsa, jöýsünnäk pullary gaýta-gaýta illeşdirip ýene de ýözüne gaýdyp gelenine iki bolup bilen okdy. Oň şunem nazara minnetdardy. Bu garaşylmadyk waka Sergey Leningraddan gaýdyp geleniň ertesi güni boldy. Ol neçe dar bildirmejek bolsa-da, onun köprüniň üstünden hyrry ýygyna öwürlüp gidişi ýegdekçäni beýinjil gedýärdi. Indi nähir ýolun ýaraşyp bolarka. Bu sogal samolyotdydy. Bir ýere geleli bärim böwrüne aýrylma sanjydy. Ol bu gün akşamam kinodan tanysdan gülküden bizar bolup, ýeköde oýlanmak üçin hogdanyň boýuna gitdi. Asman gümbedine galyp barýan bir käse dilinden sary gawyny meňzeýän aýyň şuwlasy, howaň düýbüne gün-günden şişip ýokary göterilýän suwa düşýärdi. Derdine şerýaly. Nazarym gepdi ikinji smenada işleýär. Bir oto gelse beýleksi ýok. Diňe ýolda salam heli garşyp, saglaman soraşýarlar. Birdenke iki adamyň hümürde seçdili uğradı. Olar terkeşip gelişlerine edil Sergey'in oturan yerinin qabadyna saklandylar. Ýoňky gürrüňlerini dogam etmäge durdular. Sergey olaň ikisini de badabat tanady. Tofik Petrosyan işýanlyk gören Hemra üstüne ýuwaş tesbile gyýrýardy. Sen näme maňa nazaryň barp ýatan oýunçlugyny ýoň duýdurmadyň? Men onuň bilemokdum. Ýöne türmede oturup çykanyny bilýän. Sen maňa onam aýdamaga. Sen näme şonu men müň ýarym mutýan? Onsoňam o pullary nädip gadananyň ýadyna düşýärmi? Elbetde. Sen ogurlan materiallaryň şäherdäki kerpiçli köçe eltip berenmi üçin berdim. Şeýtdiň. Onsoňam ogurlanyp agyň onnamyny awruma. Sen hem şäheriksin. Gözüň agyryna gitsek bilejek ders. Şonu ýatdan çykarma. Maňa düşen pay siziň alanyňyzyň 100den birçe de ýok. Näme? Hem deň paýlaşakmydyň? O zatlar teňki del guruluşuňky. Kimin kiri böyle teň işin gurmadyn? Plan ýere eltdiýilse, sen şonu bil. Hey Hemra. Ýakyn günlerde ýene bir ýagly guýruk bar. Onam şo kerpiçliň onu zaýyn etseň, bu ýerde kökman ikini berin. Ketkellem dogryma diýen. Onsoň ýene utup ýydynar ýalymy. Ýene nazara haýyş edýärsiň diýip ol ýaňsyrady. Olyny oýnamaz. Men onu tanaýan. Ondan o kartı ellemezlige kimde de tapşyrdy ahyry. O senden mun şopul nirden aldyň diýip soramadymy? Sorady. Ýygnan aýlygym diýdim. Hemra, dilini diýişiň aňarsyn takly. Olar ýene-de bir zatlan gurrun edip ýollaryny dowam etdiler. Sergey olaň gurrunyň barysyny dinledi.
Hemra owru şäherdi. Ölerim guruluşyň zatlaryny owurlap satdy. Tofigede owurluk pulunu utturup nazaryň ýanyna aýlygy utturdum diýip ýaran sözläpdir. Nazarym oňa kömek etjek bolup beren sözünden däniýe. Bu zatlar düşünükli. Olar batym ýene de zada uğrayacak. Hemra da biziň bilen bir otogda ýaşaýar. Näme etmeli? Nazara etmeli. Onuň kömek soramalymy? Hani ilk özüm synanyşaýyn. Howa bolurly. Günmatardan gara ýel geldi. Peşmekler gumlaň üstüne togulanyşyp ýörler. Sadaklaň şagada şeýle bir daryn hykyryk salýar. Eger Sergeýiň wagty bolan bolsa ýögüsek diňlerdi. Emma ol wagonlar tarap gat-gat ýörep gitdi. Sergey içeri girenne Hemra çay demlejek bolup durun eken. "O, gel, edil çaýyň üstüne geldiň. Nerelerde gelendiň?" Gaty gydykly gürrüň diňledim. Indi näme etmeliyim oýlanyp gelişim. "Bä, liekse da boldymy?" "Liekseden gydykly. Iki tane owrun gürrüňi diňledim." "Hä?" Hemra çay içsek bolup durun eller tanrady. "Näme diýäň?" "Guruluşykdaky iki owrun gürrüňi diňledim. Düşündiňmi?" Sergey gaty hemde arasyny bölüp aýtdy. Ýa-da nazaryň häsiýeti boýunça "Düşündiňmi?" diýip oň gözleriň içine teretdi. Hemraň elindäki çay stoluň üstüne döküldi. "Sen nämeler samrap durdyň?" "Men samramok. Tofik ikiňiziň harit material owurlap satýanyňyz. Ondan oňa kartda utduryşyň, soň nazary ýalbaryşyň. Edem şular samramakmy, he? Düşünüklimi?" "Men owurlamok, sen başga birilerini şaşıryan olaymy? Men hiç dat komsomol sözüm berýän, yalan sözleme doňuz. Sen hem owry, hem owryň şäherigi. Komsomol sözüni agzyňa dalma, akmak. Hani eşikleňge gitdik. Nire? Milisiýa. Şu ýerde hemmesini aýdardyň. Ey, sen öz akylyňdanmy? Hiç ýerde gitsekdel? Giderdiň. Hani geýin? Owluk güle gitseňe giderdiň, bolmady erbet dordyň. Gaýnaýan şäýnegiň buwy. Hemra tarapa zowdurup çykýardy. Hamana oň ýüzi şo buwdan gydaryp burçak derläp duran ýaly. "Sergey dost, gel bir zat gepleşeli. Gyýgyrşmalam, söýüşmelam, biz iyi işleri iki ayakly bilmedi etdik. Düşünjämiziň ýartyny saňa bereli. Ýöne sen hiç tat eşden ogum bilen ogum. Ay doňuz besser. Senin menem satylajak bolýarmy? Oň ýaly adamlaryň daşdan gözle. Hani geýine düşoňa. Dursana gepleşeli. Men ogry bilen gepim ýok. Sen bir zady bilýärmi? Hani şaýadyň." Hemraýt ilgirişini etdi. "Şaýadym bar. Siz agzyňyzyň gyzgynyndan nire elteniňiziň adresini aýtmadyňyzmy näme?" Hemra egindigini ady. "Ingowsy milisiýa özüňiz bar. Öz aýagyň bilen barsam günäň ýeňleşer." Hemra birden çök düşüp, iki elle kellerini tutup, o ýan bir ýan şaýkanny. Şum zorup aglady. "Serýozy, bagtym ýatyrma. Zanlygyň duzdan şörekden ejimden andy şeýany gaýdyp şeýleşiň golaýyna barsam, eşek golaýyn, eşek. Zanlys, men öýrenjek bolup ýörne." O süýşeneklap barşyna Sergeýiň aýagyny uzaklap, kögüşini şap-şap owşamagy başlady. Sergeý ýokonuşly mörmöjek aýagyna ýapşan ýaly teskinli. Bütün durkunny oňa bolan ýigrenç dörep ýyda tesdi. Aýaklaryny onuň guzowundan gapandan typdyran ýaly boşatdy. Diýişini gyzap gepledi. "Ýerke adam bol Hemra. Her kim öz ýetmişine öz jogap bermeli bor." Ýerinden turdy, milisiýa ury. "Menem nazaryň ýanyna gitjek." Hemraň gözleri tegelerin halaty. Sergey eýýäm gapyny zarkyladyp ýapyp taşypdy. Ol batymrak nazaryň ýanyna ýetjek bolup, bir näme ýoňa egilibirek, gozurry meňdeş hök görüp barýardy. Günmatardan turan gara ýyl az kem köşüşipdi. Adamlara ynamam galmandyr. Bir otogda ýaşap, duýy çörek ýyp, bilet çay içip bir-birine hyýanet edýärler. Owurluk näme? Oň ýadyna näme üçin Daýat Abdulla düşdi? Owurlugam adam tatmak, adama dostlaryňa dönükli etmek. İkisiniň tapawdy näme? Serge ýygynyň gelýän kogudan bir habardy. Gizara kakran kapıdan Tofik mudama gorkya. Ol onu heran haçan gowulgy ýörenok. Bir bolmaz iş bolundy diýdi. Ilki milisiýa diýip olaytadyr diýip pikir kelletine geldi. Gorky howsala, ukaçykly oy arada guruşup gapynyň bosagyna kimmi diýip soraýar. Bu edegem şeýle boldy. "Kimmi?" "Men Hemra, açbatym. Näme ýygyňdan ýag gelýärmi?" "Hawa Tofik iş gaýtdy. Näme boldy saňa? Ýoşurak geple." "Diňe meň däl seňem bagtyň ýatdy." "Hani başdan howluk manaýt." Sergey
Hawa salatanayan, nazaryň dosty. Ikimizin howdanyň ýanyna giden gurrunmy deşdipdir. Ol hemmesini bilýär. Guruluşyk materiallar ugurlanmady. Ol aýtdy, eger ýertire sen özüň bilýärse habar etmeseň, men özüm etjek diýdi. Men oňa pulum hödürledim. Lomoy pul edenok, ha? Köprek bersek? Yo, kellaň agyda oturma. O nazaryň dosty ahyry. Häzir onu ýeride. Nazaryň ýanyna etdi. Howun sen nazaryň özüň gördüň ha? Olary kişiň hakkı gerek del. Hasan rak gitdi. 5-10 minut mundan ýoň. Sen nazaryň şo pyşagyny nirde goýanyny bilýärmi? Bilýän ýatlygyň aşagyna. Gitdi onunla. Olar 9-njy wagona gelip hamana Tofik bir ýerde ýaşaýan ýaly göz görün nazaryň ýatlygyň aşagyndan şo pyşagarly. Al tut. Kemran ýüregi agdyna geldi. Näme üçin? Ey senem. O pyşagy öz ýüzüne taryp, "Ýer, ha maşynyň birini alýdy." Näme üçin? Adrak soru wer. Ýygyny ýeteli. Bir pyşagy näme etjek? Adrak soru wer diýän, eger ýoldan çykyp gum tarapa gaçdan näme etjek? Maşyny kowlap bolýarmy? Tofik mene gitjek del. Gorkyan, türmeden gorkun okmy? Onna da, gidertin harram zady. Tofik on guluğun düýüni doňdurdy. Hani oňa düş, wagt geçip barýar. Hemme zat, göz açyp ýumaz salynda bolup geçdi. Serge ýyzdan gelýän maşynyň gürrütini eşitdi. Ol ýerini galdyryp münerine ötdi. Emma geçip barýan maşyn birden üstünden sürdülen soň, ol toğuşan ýaly grab ýokdy. Onda da maşynyň bortu onu honna kakyp goýberdi. Tofik şo wagda turmady bastdy, basmyrak düşdüdi. Eger diýeri bolsa, Tofik ylgap geldi-de Sergeýiň üstüne geldi. Ol şalaja iňleýärdi. Direken, "Ýygyny sen utar." O pyşagy hemra uzatdy. Soň şäge gömers. Basyrda tapmaýarlar. Bilselerem pyşak nazaryňky. Yo, men aýsynmyr. Tofik elnak pyşagy gyýnyndan sogurup Sergeýiň üstüne ýokary götürdi. Şo halat oň ýeňse çukuruna bir zat maçlap degdi. Ol ýerinden pyşagy gaçyryp bir tarafa agyp gaýtdy. Kellesi göçen hemra gazgyny bilen şo barşyna onuň as bykynna mäkem depdi. Tofik küçön bolup iki büküldi. Soňlama. Gadyrly okuzy. Aşgabatdan vertolyotly getirilen hirurg gele-gelmäne Sergey ýaşarmy, ýaşamazmy diýilen suwaly belli jogap aýdyp bilmedi. Ol kä özüne gelýärdi, kä huşyny ýitirýärdi. Hirurg daňa çyny aýag üstüne durdy. Gijaň bir mahaly koridora çykyp, "Gan uturup barýar, gan gerek" diýdi. Gurulşyk şulan 40 kelleri şu ýerde. Emma olaryň gany Sergeýiňke gabat gelmedi. Nazar gumdaky öýrlüň birini çopun ýigit ýaşaýar diýip felçerden eşitdi. Ödüm ýaň ýakynyna, goşun gullugyny gelipdir. Şol donorçy diýen soňlar bir maz alyp ýygynyň girip getirdi. Madal çopun ýigit ajdaryň gany hemme kişä guýmak bolýan eken. Ajdar gan berip taşçykan soň nazar oň ýanyna berdi. Sehra ýigidi ýylgyryp burlady. "Näçe alsaňyz alyň, menne gan köp" diýdi. Enne ýene bir ruh doganym artdy diýip bilä. Goşunna da ähli milletleriň ýigitlerine gan berip çykdym. Üçüncü gün diýilenne, nazaryň birin telegrammasy boýunça isterle geldi. Ol Sergeýiň ýatan palatasyna okturlup girdi. "Serýojo, diýdim saňa näme boldy?" Sergey gan pessiz dodoklaryny güldürjek boldy. Emma şalaja gymyllatdy oňaýdy. Oň bar ýeri saralgydy. "Serýojo, diýdim, sen meni bagyşla, sen göwnüme degip goýberdim." Sergey gözlerini açyp ýumdy. Bu onuň bolýa, o zatlar ýyza galy diýdi. Akgül daýda bolsa mumya getirdi. Ol hökman peýda eder. Atebe gagadan galypdy diýdi. Sergeýiň ejeti urolýady geldi. Inne her gün akgül daýda rozya, sterli çüzi giýje günü Sergeýiň baş ucuna gedekleş oturýardylar. Üçütem göllerini yumman, oň güýdüne teredip daňatyrýardy. Şeyde. En kıyın günler geçti. Yaş beden, bisak köp akan garnın, dövük yeniziklerden Rüstem geldi. Vraçlar onun yanına girmeye tülçe uğut berdiler. Sergey onu Tofik güle hemra hakkı bilyenlerini gurun verdi. Tülçeyi qayçak vaat ol yeni bir dadı hayiş etti. Meni kedelhana hemra getirdi. Şonu gözüne tutmaňyzy soraýan. Bolýa gurrun bolmaz. Sen oňa aýtdyň ahir arkaýyn bolay. Sergey kedelhana tapşyryp, hemran öýüden milisiýa gelenim bolsa, Tofik gürümjürüm boldy.
Häzir onun suratlaryny köpeldip hemme ýerde gözleýärdiler. Nikolay Guselnikov hem Zähmet Urusudan alyp berik geldi. O nazaryň ýanyna öz ogly Sergeýiň krawadyna ýatyp durýardy. Bir ay çemet wagtdan soň Sergey aýagy üstüne aldy. Göwüne ýynjary Nikolay Sergeýewiç onuň Novosibirsk'a gaýtdy. Ýöne Rozya, Stella, Akkullaýdan ýanyna galdylar. Han howzak guruşyk şuraryň deň ýartynyň gowragy Aşgabat tarapa düşüpdiler. Suw bolsa howdan ýarpylap barýardy. Gedel hana guruşyk bile hoşlaşyk güni geldi. Nazar Stella Sergeýewiçdi. Garawymyň göwsünde öz elleri bilen guran emeli deňdinne motorly gaýga minip barýarlar. Bir ýere gelip gidýän ýolçuklaryň aýtmaklaryna görä, gum depeleriniň wyşkaryň arasynda hemişelik ullokan gök bulut emeli giren ýalymyş. Nazar ony samolýotyň içinden syýynlamagy näler küýseýärdi. Birden kawanyň gözleri asmandan gaýyp gelýän 3 tane ak guşa düşüp motorynyň gadyny petertdi. Guşlar gaýşyp olaň öň ýanyna suwanylar. Nazar motoryny sürdi. Olar çarlaklar ýarla diýip Stella teslerini. Sergey oň ýeňinden çekdi. Azar bermediýine häňdi, nazara bakaýmlady. Sergeýiň Ninanyň çarlaklary aýdyşyny gürrüň bereni. Stellanyň soň ýadyna düşdi. Nazar guşlaryň uçup gitmeklerini howatyr edýän ýaly gaýgynyň burnuny gyýarak sowdy. Onuň gulagyny Ninanyň edi owady ýaňlanýardy. Geldi çarlak heder etmän. Çal tolkuna göwsün urýar. Aýlan ýawl uzak gitmän ýene maňa ganat gerýär. Aýdaý çarlak, aýdaý hany, dostum sen ýa-da dälmi? Eltsen ýara salamymny. Ýarym meniň daşda galdy. Gaýgyň öňünde çarlaklara bakyp oturan nazaryň gözleri sýyzardy. Stella bolsa içinden şeýle oýlanýardy. Eger nine bolmadyk bolsa, men öz bagtyma duşmazdym. Ol Sergeýiň aýatyna elini goýup, oň barmaklaryny ysdy. Tofik Petrosyan Gazagystanyň tarp ýerli sawhollarynyň birinden tutup getiripmişler diýen habar geldi. Akkullaýdy. Mehmanlaryna hezet hormat eden soň, olar kolhoz muzeýine alyp berdi. Haly portrede ilk tapar görýän Stella seslenip goýberdi. Oy, asyl bir ýerde nazaryňam surat bar eken. Akkullaýda aňarsyna bakyp, gyýňazynyň uzy bilen gözünden tigirlenen bir düwme ýaşy eňeginiň deňine sirli. Sergey Stellanyň şiňiniň gysyp, onuň nazaryň kakady Kerimiň suratdyny pişirdip aýtdy. Portretiň aşagyna köp işleri bitiren şopy şagym aýnaly gapyrjaga salyp, agzyna kiçik gulp oturdup durlar. O pıçaga minni muzeýde baky durmaly. Güneş nury halin göýlerini oýnaýardy. Nepis dokolun halinin yüzünden Kerim bulary ünsüz heredip bir zatlar aýdýan ýaly. Megerem ol şeýle sözler gaýtylýandyr. Adam bolmaly. Ol hiç wagt, hiç ýerde insan keşbini ýitirmeli däl. Ol hut şeýle diýärdi. 1982-nji 1984-nji ýyllar Aşgabat Pesunda Peuriýa. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler we kerler üçin kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölümine ýazga geçirildi. Ses rejissori Husan Ataýew, ýazgylary kompýuterde timarlan Abdykerim Aýdowdyýew. Okudy Settar Abdyýew.